Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara hoş geldiniz. Ha, hoş bulduk Kemine. Salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Hava, sapara sorulara cevap günümüz bugün. İki olup Buyur. iki olup sorulara çıkýanymyzyň 3-nji hepdesi. Hava bir azrak hasap kitap etdim. Bir 20%dan köpräk soraga cevap berip başlapdyrys. Aydın ulan ertir, ayretin çıkar. Ya bir un. Aytan bolsa bakın. Hava şeylerek nemede o efektivini boldy 20%, bunu tartdyryp 30'a çeli çıkarsak bor. Şeylerek o illeşlerimiz hem düýplüräk sorag berse o has köpräk wagt alýar. Soň bir illeşlerimiz köp aýdýalardan neme diýip biz soraglara jogap beren wagtda soraga jogap bermedik ýalykraak bir jogap alýandyklaryny aýdanlar bar. Sapara olam nemeden. Bana değişti. Yo, umumy şeylerek bolmaly sebäbi. Menem nämäge giden wagtymda bärin üniversitet diýip aýtjak däl ýöne üniversitede giden wagtym sorap jogabyny almadyk ýaly bolup durýardym menem. O şol neme bolmaly. Şo ýagdaý bolmaly. Sebäbi bizimkiler ýa postsovet nemesindäkilerin pikir edişi şu bir soran wagtlarym 2-3 sözü bir araya getirip soraýarlardy. Mysal üçin näme üçin Türkmenistan diktatura? Misal üçin bu soru ýöneköý bir soru. Buna bilmedim 10-12 ýaşyndaky çağlaryň soraýan soragy bolmaly-da. Diktaturanyň näme diýini bilmeýän adamlaryň soraýan soragy. Näme üçin o? O näme diktaturaň näme diýini bilseň, Türkmenistana biläýmeli-de. İkisini bir araya getirsen o jogaby bolýar, onu sorap bermeni gerek ýok. Umuman şeylerek bir ýagdaý. Yaşap bir öğrenlere soru vermeli. Ne yapıp böyle deyip onu. Hawa sapara ine siz şey diýýäň soň adamlaryň kellesi garşýa. Soragyň jogaby däl diýip. Bize konkretni jogap gerek diýýärler özüm. Konkretne diýip ulanýarlar. Yüzley soraglary, yüzley jogap garaşylýardy. Yüzley jogaby aslında konkret neme diýip aýdylýar. O orada oradalar ona verip bolya. Hawa Yeme zaten bir söz bilen cevap verip bolya. sapara indi bizim o temamyza geleli. Hı hı. Bizim temamız bugün o Ýewropada bolýan Kur'an yakma protestlerini el alýas. Soranlar kän boldy. Bu barada näme diýip aýdýaňyz diýip indi her bir adama bir-birden jogap bermeň ýerine umumy düşündürüş şowa girizilse gowur. Şonu el almaly, bunu näde el almaly? Ine şu taýda soragy. O Kur'an yakmaň arkasında näme bar? Kim bar däl? O kimiň bardygy belli diýip aýtsak bolar. O sebäbi hem köp ýerlerde aýdyldy, habar kanallarynda da aýdyldy. Ýa-ni Russia Today diýilen ýa-ni RT mi diýerler, näme Yok rusça? erti. RT. Erti. RT diýilýär. RT ýa-da näme ingilisçe näme diýilse Russia Today diýilen bir habarçylyk gullugy bar. Ýa-ni habar kanaly däl, bu habarçylyk gullugy bar. Şonda işleýän bilen ine şeylerek bir adam Rasmus Poladun mu näme etişola familiýasy. O palladium diyen yalak bir nemese var. Vallahi dümýalak. O şeyle bir waka var ine o ýöne ine ors bar bolsa ýakmaň arkasynda näme bar? Inde ors nämäni niýet edýär sapara. Siz onuň bir gurrunu berseňiz soň men Kur'an bilen baglanyşykly käbir zatlar gurrun bereýin. Sapara ol maňa değişli näme? Şeylerek o sapara inde Ýewropada ine soraýyn men size. Ýewropada Türkiýanyň ilçihanasynyň öňünde Kur'an ýakmagyň arkasynda näme bar? Ne? Ha, doğru. Başlan. Hmm. Yani benim fikrimi
Koreýanda Hawa. yani spesslujby diýerler. Özel gulluklar diýil ýa. Türkmençe MHM, KNB, KGB diýilýär-de. Şwediýada SEPO diýilýär. Şoň KGB'siň ady SEPO. Şolong bir yani dünýäň hem bernäki nemelerim yani şol ýalak nemede ilk berilen soralar bar-da. Kime peýdali, kime ziýanly, şundan kim näme ýitirýär, kim näme gazanýar diýilen ilk bilek 3-4 tane sora ýüze çykýar-da. Ondan kim edip biler, näme üçin edip biler, bu eýilleri kim bolup biler. Ya şu soralar näme üçin çykýar, näme üçin çykýandy bular bir zady gowul ýerler-de. Yani uly demeli şowhunly aksiýalar bardyr. Oňa spesmeriperiýaty diýilýär-de. Şolong 95-98 belki de 99%-iň aňyrtynda yani şol spesslujba diýilen nemeriň edaralaň ulogy bardyr. Täsiri bardyr, eli bardyr, ýa-da demesi bardyr. Däme diýen gatlandy goşandy bolunlar. Bir eli bar Başka- diýerler o. O başgaça bolmasy gaty kyn. O kötänden bolýan zatlaram bolýar. Olaň muktary adatdan nasary däşdirişdir. Bolup bilýär dünýä bu. O her türlü nemeler. Ondan ýene de bir üns bermeli zat. Men şutaýda bir däl 3 tane Kur'any ýa-da İncili ýaksam, o şutaýyň töweregindäki 5 adam, 10 adam, 20 adam biler. Ýöne Şwediýada şo edir demetiň öňärinde, ýa-da şo taýda görüjilerden, teredijilerden jurnalistiň sany kän ekenler 220 bilen şolar ýalak sany diýerler. Buny öňünden abibi dedendirler, Kur'andyrlar, bu zatlar uly guramaçylygy talap edýän zatlarda. Biz kän demelere şaýat boldukda ýa aksiýalar edilýär, protestler zatlar edilýär, o şo taýda jurnalist zat barýan näler? Gerekli nemeler. Öz nemeleri. Ýöne şolar ýalak demede näme dünýäň 200-300 tane jurnalist nädip gelýär? Näme üçin gelýär? Bu zatlar hem becesi soro şaratydyr. Indi kime başa döneli, kime peýdali, kime delilli. Yani şu nemede iň delil çeken Şwediýadyr. İkinci delil çekjek Türkiýedir. O gaty bolmasa da bir epetil neme. Yani Türkiýäň peýdali tarapam bardyr, oňa da degis. Şwediýanyň içinde de Şwediýa bir Şwediýa däl, Şwediýanyň içinde de dürlü pikirli, dürlü nemeli partiýalar bar. Yani mesele yani Şwediýanyň NATO girmesi ortada dur. Oňa karşı tarapam bar. Yani tarap bolýan tarapam bar da Şwediýanyň içinde de şeýledir. Şo zatlary neme diýen bolýar? Orta bir neme çykýar-da. Ýerden gözläp başlamaly. Ondan bulan tepolary wagt gowy işleýändir bular. Ödem ütgeşi işleýändirler. Hem benemesini biz giyip neme görmäli. Şolar bu işin arkasında kimin gulagyny bardygyny gaty bakym çykardylar-da. Şu nemesi ortada peýdali. Orset yani Şwediýanyň NATO girmesini birinciden islenok. İkinciden Türkiýanyň NATO bilen köwüşdirmek isleýär. O dönemde onuň Türkiýanyň saýlawlary barda. Türkiýanyň ödem bir tarapdan, garşam bolsa beýleki tarapdan gyzyklanma bildirip bilýär saýlaw. Hem de saýlawyň öňünden bolýandyr. Ýerde bolanda da saýlawyň öňünden bu siýasy nemeler de.
Duran yerinden islendik datalarda neme bilen däldir. Bir bähbit aňyrtynda bir zat bolmaly. Ana şol zatlary çöklersiň bolýan. Orta bir üýtgeçik bir zatlar çykan. Ondan indi bizim etmeli zatymyz. Biz şu material bilen kim nähilek işleýär diýen nemelere fin etmelidir. Haýsy kanallar, haýsy taraplar bu şunu nädip lansirde diýär ýa millete nähilek ýa düşündürüş ýa-da şunu nähilek duýduruş neme bilen berýär. Şol zatlary iýdarlarsyň bolýan. Kim arkasında kimin kulağı var. Kimin eli kimin cüzünde. Kimin demesi kimin sırtında diýeni alak. Bu topardatlar öd-ödünden yani analiz edýän nemelere orta çykýandyr. Bu zatlary iýdarlamaýan adama zatlar yani bir ullokan many mazmun ýa-da akyl beren ok. Bunu ýöne dünýäň akyşyny nemesini iýdarlap gören adam üçin bu zatlar düşnüklü bolýar-da bir epetli wagtdan bolýar. O da edil şu wagt däl, şu wagtny orta çykan zat, şu zatyň aňyrtynda orsun. Razvedkatny elwada, o da subut edilen. Olar nähilek jogap berjek bu ýygy. Nemeder. O separa şolaryň nemelerini görkezip geçeli belki izleşlerimiz görenlerdir ine şu çep tarapda Chang Frick dip nemäniň ýanky aýdan Ruslaryň habar gullagynyň nemesi näme diýilýär? Korrespondenti ýa-da jurnalisti, ýazary. Şol demede alyp barýar hem özüniň aýraty innemesi hem bar. Ine şonuň Twitterinden alınan suratlar da yine Putin'in nemesini paylaşıptır bir wagtlar. Üstüne de Putin'in näme diýilýär? Maýka mı futbolka mı diýilýär? Şonu giýipdir. O şeýlere nemeler var. Soň ýine Russiýada da aralyp nemedilen şeýlere bir ýagdaý bu iş. Uçak bildireçendi yani ortadan finansiýe eden orta çykdy. Mawa. Bildireçendi. O hemmeden ýa Rasmussen nemelerine. Nire gidecek, näme edeceğini. Soň ýöne ýine bu taýda neme meselesi var da. Bizim käli ýurtlarda edip bolmajak ýine. O taýda ýakya daşynda da polisler var. Demek ruhsatyny alan bolmaly. Ruhsatyny alandan soň polis goramak mecburiýetinde. Şeýle işleýär-de bizde käli polisler sen türmäge basaryň diýip yani polisin türmäge basmana hakkı yok diňe jenaýatyň işläp duran olsaň şo wagt tutmana hak bar, soň prokuraturadan yani suutdan karar çykarýar prokuratura. Soň tutmak üçin polisiýa bermelidir. Yani prokuror gidip tutup bilýän däldir. Sapara ýene siz aýtdyňyz abi. Yani prokuror bir zadyň ogurlanyp duranyny görse de şonu tutmak üçin polisiýany çağırmaly diýäňiz. Yok yani sen öyle bidiňi magazynyň aldyna goýup demek ýerinde magazyna alşverşe. O çykýan on biri sen öyle bidiňi ne eýem alyp üstüne minip sürüp barýar-da. Sen öňden geçýär. Sen eliňde daýmalla. Dur. Men öyle bidim diýip şu gadagan polisiýa o habar bermeli. On polis nemetmeli. Sen o taýda urşup nemetmen o da bir kanun bozma. Ýa-da kabul edilýär. Şweýçrede şolar ýalak bir tütlük neme var. Bizim Türkmen demämizde bolanok, gyzylderlere bolanok. Ya bizde de aslında yankı kanun boyunca de tutmana hak vardır yani polis seni gelip tutmana yankı neme göz aslına almana hak vardır. O da biri neme verende yankı şikayet eden de şeyle. O şikayet eden de sapara tutmayalar çağırılıyor. O. Şikayette çağırılıyor yani bir cinayet edip durkan üstüne varılsa ya da suutdan karar çıkan olsa tutmana nemesi var. Şeyler bolya biz ol neme girmeli sapara. Indi o yani Russia Today ya da RT habar gullagynyň nemeleri bular adamlar. Ýöne beýlek tarapdan hem ýa Rasmus diýileni. Nirede bu Rasmus ýene şo
sağ tarapdaky. Bu Danimarka'da bir partiya gurupdur öz nemesi. Soň aşırı sağcı bolanda neme de bolup bilýär. Irkçam bolup bilýär. O Näme diýilýär bizde millet paraz diýerlermi? ırkçı değil yani. Şol millet para. Irkçı. Irkçı. Owa. Adını ayttın ben onu tercüme etmeyecek bolýar. Menem owa sapara millet paraz diýip arapça bilen farsça sözler getirip düşündirjek bolýar. Irkçı bar wagtda. Şeylere bu ýagdaý bulam şo tarapdan ýanky hemmesem yerinden aslında bularım. Hemmesem yerinden. Soňra ýa saparaň aýşýaly orsun bähbitler üçin neme diýär olam şo ýanky Şwesiýanyň NATO girmeginiň öňüne almak ýa-da bir päsgelçilik görmek bu işi şu usulda eden wagtda Türkiýede de saýlaw bar. O neme dilýär? Inde Kur'an bir Türkiýe değişli bir zat däl. O birinji eýe çykmaly bolsa, Araplar eýe çykmaly ýöne. Araplardan ullakan ses çıkan däldir. Sapara. Näçin? Owa ine näçin? Araplar gowtan ýa sen aýdaýmasa. Sapara näçin diýilende inde neme bardy ine Kur'an yakmak günah midir, haram mıdır, ýene näme midir diýilen bir nemesi bolmaly bu işin. Girip gören wagtyňyz käbir adamlar o jaiz däl diýipdir. Jaiz däl diýmegem neme däl? Näme diýilýär? Kabul ederlikli däl. O kabul ederlikli däl ýöne neme din tarapyndan bir hökmü ýok Kur'an yakmagyň. O ine Orslar gelen wagtda siziň hem ata-babalaryňyz Kur'any ýa gömendirler ýa yakandyrlar Orsdan kaçmak üçin. Ya yakýarlar ya gömýärler. Şolaryň eline geçip neme etmesin diýilen ýalak bir zat. Gömýärler, o gaýdyp gelen wagtymyz ýene täzeden çykararys diýen ýaly maksat bilen. Şeýler ýanky Kur'an Kerimi ýanky kitaby ortadan ayırmak üçin, ýok etmek üçin edilmeli. Düşmanın eline düşmedli üçin diýilýän bolýar. O şeýler bir her türlü neme ýagdaý bar da. Yani şonu neme etmek üçin yakmak ya da gömmek iki nemesi var. Bu fıkıh kitaplarında ýazýar bu zatlar. Görkezlen näme sebäpden näde edilýändigini. Ýani Araplar bu zady düşünýär, şoň üçin Kur'an-ı Kerim'in ýakylmagyny ullakan bir zat däldigini bilýärler, olaryň nemesinde bar. Ýöne bizde ýok, biz sebäbi bilemizok. Dine nemesine, aňyrsyn bärsini bilemizok, öğredilmeýärem. Öğreneceğim bolanoklar diňe Allahu ekber, amin, bismillah diýip nemede ýaşap gören cemiyetler bizimkilerin hemmesi, ýa-da Türkiýedekilerin, bizdekilerin. Şoň üçin Kur'an-ı Kerim ýakmagyň günah diýi barada hiç bir neme ýok. Fetva ýok. Ýöne ýuridiski bir anancyň emesini askar bilet ýanky neme etmek baýaga şana. Hawa ine şo taýy bar. Ýanky medeni neme gawat gelen onu hukuk ruhsat bermeýän bolmaly. Benim pikirimçe. Sapara hawa ruhsat ya da men ödüm hukuk. inde hukuk sapara, inde hukuk oturan yerinde hukuky oýlap tapmaýar da iki nemäniň arasyndaky çekeleşiň netijesinde çykýar. Ine aýdaly şu wakada kim ine suda berdi şul adamy? Arap ýurtlaryndan ýa-da Türkiýeden ine Türkiýanyň ilçihanasyndan. O kim suda berdi ine şul adam suda berdiler ine hukuk ruhsat berip bermeýänligine şondan soň çykýar da. Ýanky barmy ýok? Türkiýeden bir kısan siyasi partiýa Şwesiýanyň meclisine hat ýazyp durýar. Neme däl, hakyň gözlenýän ýerde. Süýt däl. Şwesiýanyň meclisi olaram aýdyp durar. Bilýäs ýalmyşdygyny, ýöne bizde ine kanunlar demokratiýa şeýle işleýär diýe. Amerikanyň hem daşary işler aýtdy bu ýanky dogry göremzok diýip bu zady. Bilen dogry göremzok. Benim üçin dogry däl. Bizem dogry göremzok. Ýanky Kur'an, İncil ýakylanda da dogry diýip fatwa etdirjek geldi. Ya da Bibliýa
Yemedilerinde de doğru değil. Bir anancık Yani depelenmeli değil mi kan yani ben? hava yok, hiç kim demesine karışmam. Bolmalı değil yani, yine bu adam ne için yaktı yine şu sonra olan o. Oo. Para neme girdim hem yok. Ullakan bir sebebi yok. Ama bir neme ırkçı neme bağlayalar da. Şimdi bu adam hakiki nemesi yani şu Rasmus'un sağ taraftakinin ya da Kur'an-ı Kerim yakanın hukukçu özü sapara bu adamın. Hmm. Şimdi Oo. demek bu işe baş koşan olsa yani Şveysa'nın demokratik hukuk kanun nemelerinde şunu Açık. ruhsat berýändigini bilýär ýa-da açığı var. Oo. Ve özüne dava açanmaktan gorajağını bilýän olmaly, gorap biljäni. Ýene men o şeýle çak edýän bu menim pikirim ýene Kur'an-ı Kerim'in içinde Hristiýanlara gatykän söýýän yerleri varsa para bunu Hmm. adamlar okumanlyk üçin bilýän däldir, men ben okudum, çoğun için bilýän nemelerine. Hristiýanlaryň elmydama düşman boljagy yazılýar da ýine bu adam şonu neme edip görkezip bilýär da ýine men şu sebäpden ýaktym diýip bizi üstümizden gülýär. Diýip neme edip bilýär da ýine ýewreýlere de domuz, maymın diýen ýalak nemeler bar içinde. Biz bu zatlary bilemiz okýan. Biz Kur'an nemesine şey edip alýas ýöne sapara ýanky yakma meselesinde siz bir zat diýdiňiz soň ýadymdan çykdy. Häzir ýadyma düşdi. Esas aýdylmaly ýer. Indi näme üçin İslam dünýasynda Kur'an-ı Kerim'i yakmagyna bir garşylyk görkezmändir, ýani garşylyk goýmandyrlar ýa-da bir haram diýmändirler. Ýine şo soramaly biz. Oo. Torap bilsek. Hawa, ýine men Akıllı diyette. Men ine şo soradym, ine o jogaby gaty ýöne. Birinji halifa Ebu Bekir'in döwründe Hazreti Ömer'e Eýrandan biri soraýar. Kur'an mahluk mudur ýa-da Allah'ın nemesi midir diýip soraýar. Kitaby görkezip ýöne elindäki şo kitaby. Kitap diýende o wagt ullakan bir kitap nemesem ýok. Ýöne şey diýär, soň bulam de mahluk diýende ildeşlerin ýalňyş düşünmesin. Mahluk diýmek yaradylan diýmek. Halk sözünden gelýär. Halk yaradylan diýmek, ýa yaratmak diýmek, yaratdy diýmek ýa-da mahlugam yaradylan bolýar. Biz mahluk diýip söýüp ýörler adamlar bir-birine ýöne. Mahlugyň manysyna düşünen oklarda. Mahluk diýmek yaradylan diýmek. Jandar diýmek ýa-da. Jandar sözü vardır Farsçadaky jandar. Canlı diýmek ýa-da. Yani şol neme bilen bağlanşykly. Soň bu soraga jogap berip bilmeýär. Soň onu elinden tutup getirýär. Bu diýär şunu ýa soraýar, men bunu bilemok diýär. Nämedir munyň sebebi diýär da soň hiç kim bilmeýär. Şo wagtda çeli şo sorulmandyr sapara. Ýene Kur'an yaradylan bir zat mı ýa-da Allah'ın sözü mü ýa-da şu kitap nemesinde. Soň üstünde gatykän pikir kelle neme diýerler, döwýärler. Kelle alynýan bolmalydyr ýa-da döwülýän däldir. Kelle soň alınıp başlaýar sapara. Şewaatlar näme de bolsa da ılımlyrak döwre İslamiyetiň. Soň ine şeýle bolýar munyň nemesinde. Manysy, şo nemesi Allah'ın kıdır diýe ýöne lafzy diýmek şol mysal üçin ağzyň bilen aýdýan sözi okaýan özem iki aýrylýar, biri ýazgy görýän ýazgyny. O görünýän lafız soňam ses okan wagtyň ağzyndan howa bilen ses çykýandyr. Olam ikinji görünüş ýani lafzy iki aýrya, olar mahlukdur diýe, o yaradylandyr diýe. Ýene kagyz şo ýa-da näme mürekkep mi diýilýär? Yo. Mürekkebi, ondan soň adamyň sesi demesi, bular hemmesi mahlukdur diýe, ýani yaradylandyr diýe, ýöne manysydyr. Allah'ın kıdırdır diýip geçilýär şey edip sapara. Şo döwürde şeýler akneme berli, häzir hem şol geçerli. Şo höküm häzir eçelliğine büyütkän o. Umuman
e, elinize alyan kitap Kur'an'ın bir nemesi. Aynadan yansıması mı değil yani. Hem serpik. O yakılan bilen Kur'an yakılan ok Ava diýip. yakılan ok. Indi neme vardı saparağı. Indi Kur'an-ı Kerim'i fiziki neme köp adam seyreden ok köp telefonda da. Telefondan ine programını öçürben bilýän ya telefonum dolduğunu öçürben bilýän ya telefonum gitti ya o tuvalete da kaçıp bilýär telefonum. Ine o günah mı değil mi? Bilýän adam yok. Dälse abi yankı Kur'an-ı Kerim'in mahluk tarafı var. Sonra Allah'ın buyrukları yankı mani tarafı var. Şeylere bir yankı biz bilemiz okda şonun üçün yankı Arapların nemesinin öňüne gidip yakan olsa hiç yer bu karşılık görmezdi saparağı. Arap nemesinde bu bilinýär, az köp bilinýär ýöne Türk tarapynda bilinen ok. Yo näme Türk döwletiniň Hawa. ilçhanasynyň öňünde deme diýerler. Araplar bir topar döwletler bar, ilçhanalar bar. Saudiler Türkiye bir bar. sany 10-12 sanam Arap ýurdu bar. O. Ýalňyşlygam şolaryň içinde bir ýerde ýalňyş barlar. Türkiýanyň nemesinde. Näme işi bar? No. Yani bir topar soğuk çıkıyor özünden. Şeylerek bir neme Yöne ýagdaýymız. inni şunu kemine ne bir gowy yerik getirdin. Şunu ýorýalar da. Jurnalistler habar edip bir zat düşündürýärler. Şuňa aňyrtynda Ýewropa bar. Bular ırkçy, yani dini nemani gyzdyrýarlar da. Yine bu yani Türkmen variantında düşündün dedik biz bir ýigitden o men adyny tutup durmaýyn men adyny hiç wagtam tutamok onu. Yani eş cinsellik diýerler yani GBT'yi diýen näme diýerler şoňa? LGBT'yi diýerler. Näme LGBT mi o? LGBT. LGBT'den başlap o şular dini näme diýip onuň arasynda da şunu getirýär de. Ýöne arkasynda orsun wadyny aýdan ok. Sapara. Aýda da ors gowy Ýewropada erbet. O bir neme ýazýar. Diýmek Şwesiýa orslar bilen bile işleşýärdi diýär. Bu tipik bir Türkmeniň pikirlerini bilme nemesi ýa-da ony ýöreýär taýdy. Şwesiýa NATO girjek bolup gören bir ýurt. O bu ne edip Ors bilen bile işleşýär. Bunu Arap nemesinden yetişsem düşünüp bilmeýän bu zada. Araplaşan o Türkmenlerin Araplaşan Türkmenem diýip Araplaşan kelleden. Kelle o. Türkmen beýle tapagy ýok hemmesem şey diýär bunu. Gynasykdy. Ya. Ýeke Türkmenler ähli nemeler Arap nemesini diniň üstünlenmeyi ya da medeniyetiniň üstünlenmeyi Araplaşan demen yani pikir nemesi geň bolýan men ol misal üçin Türkmen aňyrdan gelýän genetikasyna nemesine ters gelmeli ýalakda. Ol käti nemeleri neme diýen men özüme neme demok o gaty. Bu tütlük dep gimmada şolon käbir ätiyetlerine nemelerine o nädip biz şolon dinini kabul etdir diýen ýalak nemede nememe gelýär. Başka neme tapmadylar mı kandip. Şeylerek bir ýagdaý. Bu gurnalan zat ýöne. Gurnalan şu dünýede şolary ýalak gyýklykly zatlaň bilen 95% arkasynda bir döwletiň nemesi bardyr, ödül servisi. Başkaça bolýan näler? Ony özümüz şol ýalak gyýklyk etjek bolup görün adam bolumsoň has içinden bilýär bu zatlaň näile kynlygyny, näçe terişde promoçuluk, güýç bildiği talep edýänini bilýär. Bu zatlar ýöne öz-özünden bolýan zatlar mümkin näler. Ýöne öz-özünden bolly diýip bunu jurnalistler ýaýratmalylar. Yo sapara ine tarihi bilen oklar dene. Hazreti Osman 3. halife doğru değil mi?
Ne yaptı Mümkün ne bilmeyenler. tanam ok. Yo, 3. halife Hazreti Osman şoň döwründe köp Kur'an-ı Kerimler ýene nämeler ýakylýa, üýşürilip. Yani Onu bilen kemine yak bizim yemeğimiz niyaz var ya niyaz. İlki Kur'an 91 90 yıllarda tercüme edildi. Türkmen diline yani Kiril harfi bilen o Latin dememiz yoktu. O Moğolların adına milyadım ol şu at yadıma düşen nokta böyle yani bizim mektebimizin yok orayanda yaşadı. Onu sürgün ettiler. O Kur'anlara yığınap yaktırdı niyaz. Ana sonra yani revolüsyon hiç rahat durmadan. Bizim mümlet. O halkın nemetinden yığınap şu Kur'an'ı yani Türkmençe tercüme edene sürgün ettiler. O niye dölünün belli değil. Yani şan diyerdiler ben şu at yani dememe geldi aydan böyle belli tanılayan, fiilayan demelerden. Yani bir Kur'an'ım değil, mümlet Kur'an üyüşürüp yaktılar, maşinler getirip döküp yaktılar. Ama buna yankı kezzap diyenem olmadı. Sen dinsiz diyenem tapılmadı. Ama bu ervet zat, olmayan zat diyenem tapılmadı da. Ödem jurnalistlerim içinde şu vakti. Ben jurnalistik görünür var. O içinde gitmiyorlar şu vakti. yo, olaram edip bilse yakarlar sapara. Olaram edip bilse yakmalı. O bu zatlar ya dövre göre, yere göre, o maksada göre ya tütlük yani övüşkün alıyana kendine. Yani sonra açacak oldum. Owo yo sapara ine tarihi bilmesen şu tarih gatymöküm de men geçen bir deme paylaştım. Ine bizim Türkmenlerin tarih bilen gızıklanmayanlarının sebebine yaptım da şu ölen adam arkasından kurun etmeli del diyen bir söz var. Tarihte de dine ölen adamların gurrun ediliyor da. Diri adam gurrunu yoktur tarihte. O yazana ölen, Hava yazana ölen. ölen. Şeyle ol ya son bularam. Şonun için hava tarih bilen gızıklanan ok bizim yerleşlerimiz. Yine halipa, yine İslam'ın halipası yakyan olsa demek baba biz yanlış biliyoruz kavir zatları. Değil mi elde? Yemek kemiğine taşa gitmeyken şu vakalardan onun şu vakanı halka türlü formalarda yetirecek olan adamların demesinden biz bilmeli, düşünmeli bir adımız var. Ne için ediliyor? O şu bir yer Türkmenistan'ın milyon tane problemi var. O haydi problemini alsam eline gelip burada. Böyle hem şeyle bir yankı katastrofik de yönü mönüdü derler. Onu görme diyalağım derler. O şu dağıtlardan yüze vurup tak geliyor. Bunun bir topurdağda. O teretap olmalı. Yani ne mi? Diyemez. Siz diye teretap olmalı. Şu dağıtları bilmeli. O demokrat ya grubu için ya. Şurada yerinden yarından çıkaran oklar. Ne proyalık manipülasyon ediyen adamlara dinleyen onları bir yürüttü. Öğüler çıkıp öğü adayların öğüleri açması için ediyette. O kâti bir iki yıldan son öğüdü açıya, bir yıldan son öğüdü açıya, öğüdü hareketiyle yendirler. Size yönü dine tin edip netice çıkarmak galiba. Onu biz öňünden bilýär. Misal üçin men öňünden bilýän de. Hem çünkü ben geç dakikalık olayıma getiremokta. O özüm bir yemede bir atıda terisi de oturup geldi var yani. Yine doğru yerden Hem için doğru yerden geldiniz. Ben bir zat koçayın yine. Şu Kur'an yakma nemesine. ödüm 3 yıl bundan öň aýtdym ben. Bu ne? Şunu aýdyp görünlerim var da ödleri yani yaşan da görünler var. O da bolya diýmeli. O sapara yine şu Kur'an yakma provokasiýasyny Şwesiýada, soň Danimarkada provokasiýanyň arkasında Russiýanyň habar gullugynyň nemeleri var.
korespondentleri ya da jurnalistler var. Jurnalist deyip geçýär ýa-da nemesine. Indi olara buyruk gelipdir. Ediýä doğru dälmi? Şu aňyrdan şu zatlar neme edilmese zadanya değil ya da zadanya gelmese eden o. Indi şu zadanyanyň ýanky kim tol Allah murat mıdır nedir o? Şoňa gelse gelip bilýär-de olam seýär şolaryň nemesi jurnalist. Fularyan ordan etmek var. Yo o şu taýdan da seýär ol nemede Olginadaky troll fabrigine girip şu taýda birazrak wagt geçiren olsun. Yo bilmeýär de ýanky gelip bilýär zadanya. Gelse ýine olam birini gözlemeli. Kimi gözler diriliş diýen ýalak birini tapsa şoňa ýanky Rasmus bilen diriliş ikisi bir kelleden de. Daha yaktı ya da. Ya da başka bir zat. Şey diye işliyor yani korsun demesi. Ullakan uzağa gitmene gerek yok. Bunların yakına gelmeyeceği hem o yüz keşfem ayıp dur. Sapara. Sonra iyileşimiz yazıya bugün akşama olay diye kerkiğini su basıptır diye. O yani derya donup birden çözülüp demeden olmalı. O bolup bilecek zat. Yani Türkmenistan'da bolup bilecek zat iyileşler. Başka bir yurtta olan olsa bolmaz da. Öňünden hasaplap Tevhigi betbaççylyklar hem nerede de bolup biler. Nemesi yok görünüyor. Öňünden ýöne yani çäretini almaly görmeli. O çäresini näde balarsın? Halky gerek bolsa ukyr etmeli, geläjek ýerler tetbik edilmeli. Yani onu ýaryp bölüp demedip bolýan bolsa onu etmeli. Bu yani çären nemesi kendir. Yani çözüm bu zatlar öňüm 68-69 ýylda bolan zatda. Bunu samolyotlar bilen amy derýän buğduny yani 3 buğul bolmady ýalak bombalap ýarýarlardy. Sapara. Hasaplap bolýar garaz. O derecesi nemesi bilen. Tejribe bolmaly yani Türkmen nemelerine bu hemen tejribeti ben aýdyp oturyn 68-69 ýylda. Bundan elbet soğuk boldy. Ödem amy derýä doňdy. Ödem doňum yani buğdlar köpüre barıp köpüre direse durşuny çärjok demesini kil almaly. Su almaly. Şeylere iyileşler soralarınızı yazıverin. Soralarımızı alalım. Ben soru gelýänçä kemine inni Şwed jemgyýetiniň şu meseleni ne çözsünü ne men ne ünsüret başlarına şunu şu gündeme çıkar öwürlüğüm dağı duvara 15-20-30 ýyllap Florialak mesele Şwediýa territoriýasynda orta çıkmaz. Şunu gündeme alarlar, şunun sebäplerini öwrenirler. Näme edip onun kanunyna açyklyk barmy? Ya da siyasi nemelen nemesine ulanyp bilerýärlik may barmy? Ya da başga ýerlerde neme barmy? Şu meseleni gündemden düşürmän çözerler. Meseleler şey çözülýär. Ondan jemgyýet näme gelişipdir diýerler. Şu wagt yani açıklıktan taýagy ýenem tapylar. Yani awraýyny ýitirenem tapylar. Bu topordatlar neme der? Buyur kemine ben neme etdim şunu belläýin dip ýadyma düşüp okan. Soraň bolsa ber kemine. Sonra sapara häzirlikçe neme var? Teknik soru var o. Buz dövmäniň bolumlary sürýämişler çynmy kadýa. Bilemok entege buz dövmäniň bolumlary sürýämişler diýä çynmy kadyp soraýardy. Onu ne? Olary okutjak kan onda? Bu Yok, eger neme etmedik bolsa hiç daram edýän däldirler. Ýani ykbal nämäni görkezse diýip. Şeylere kolaýmasa. Sebäbi bu buz döwülme meselesi entek howalar dolu kızmanka başlamalda. Yo onu kemine näme diýsem yani ýalňyş bolmagy mümkin. Bunu bu zatlara jogap berýän
tecrübeli nemelerimiz var. İnstitutlarımız var, kuruluşlarımız var. O min vatko diye, neme diye. Bu atları tecrübe edilen adamlar var. Bolmalı, devlet olanlar şeyler, devlet diyen da şeyle düşünmeli. Onu her dağın çözümü vardır. Ona bir spesialistler bilendir. Yön spesialistleri yok eden olsa, ona cevap vermeli. Ne birinci adam da şunu yok eden adamlardan demetmeli. O milli prokurorundan, yine dinlemetinden. O ne yapıp yok ettiniz. Floryalık tecrübeni spesalisti. Olmasa arşivde de var. Yani ben Aydoç'un 68-69 yıllık kışı. Yani, ağam deryan nemetinde şunlarla at bollu. Demek bu tecrübe. Şu nerede çözdürülür? Bunu bilen yani arşivde nemeleri olmalı. Yani devlet institut işlerinde şey de işleyendir. Ya inşallah maşallah o adam kendi halal adam kendi haram adam kendi o neyme deyip o beydip gören yok devlet. Görep bilen yok. Devlet institutları deyip yani şu gurrune diyen dağıtlamız şol ne sotayda bilgi tecrübe toparlanayandır. Gelecek nesiller için hem de vat elimde ama yönü şunu gelip Amerikan terden açıp görmelerdir. Bilgi değil yani zat. Çadır devlet olmadan üyüşmelidir. Arşivi olmalıdır, yargısı olmalıdır. Bizde statistikan yok ettiler. Ne için yok edilenini düşünüp bileniz mi? Yaka ol statistikada der. Arşivam yok ettiler. Bibliotekalarını da sen yok ettiler. Görüyor musun? Cemiyetmedim, demeti. Onun sehel floriyalak demem, bunu bedbaktçılığa getirdiler. Kırgınçılığa getirdiler. Adamların ölümüne kendi de sebep olup biliyor. Bu yönü bilmeyene kedik ya da soğuk geldi Allah'dan deyip nemedi oturmanın nemedi. Cevap vermeli adamlar olmadı. Ne? Bağvarap sindromu bilen devlet yörüdüleyen neler değil yani büyük sebepleri bu anırtınına o istendik bedbaktçılığını yatıp bilir. Bu nasıl iyi değil ya. Yetti başka da adam getiriyor. Onu yuna adam ölecek mi? Yani milyon adam ölecek mi? Onun tedbilmeyen. O tebigatın hep birçok yağdayı. Sapara hazır yer titrese Türkmenistan'da näçe sancağı galar. Onu. Doğru. O su basma meselesi ol yine ulubur möçörde bolmaya. Näme diýseňiz hem. Bir ova iki ova gider yani yer titräni pikir ediňne. Näme üçin soradym ine Türkmenistanda daşdan, kerpiçten ya da palçıktan jaý urýarlardy. Ine şolaryň hiç testi geçirildimi ýa-da yer titreme ýa-da çydamlyk derejesi diýip geçirildimi? Proyekt bilen öýtalmayan yer yok. Yani nemet. Projekte şu da atlan yani hatawy bolýandyr. Yer titreme, seismik nemelen. No. Evet. Ine şo zatlary ýok aýna biz. Onun gurulanyny da kontrolü bolýandyr. No. Bir kontrol etmeli, cevap berýändir. Kontrol edýändir. No. Son bir soru var. Çok bizim o muňa garaýşymyz nähil olar täze Türkmenistan urulanda diýäde. Yani Kur'an bilen bağlanşykly yerden gelýän ýaly bu soru. O bir öňli ýygyny ýanyň illeşler biz ne Kur'an barada gurruk etdik o da buğul barada bolsa nähil etme bu. Öňräk ýazylypdyr da. Sapara şey diýip o kabul edeli. Yankı başlarsınız. Devlet derejesindäki meseleleri bizim garaýşymyz bolmaýar da yankı bir täze Türkmenistan döwletiniň ýa-da täze Türkmenistanda ýagdaý nähil bolar diýip soralsa dogry bolar. Ýa bizim garaýşymyz demokratik ýurtda hemmäniň garaýşy bolup biler o. Bir çıkar o yakmalı diğer bir yakmalı el diğer o bolup biler ine Şweýsiýada yaktılar. Diýmek bolýan eken ýöne musulman ýurtlaryň hemmesi hem Şweýsiýaga gidýärler ýaşamana. Dünýäde iň birinji we ikinji ýerde durýan bolmaly. Musulmanlar üçin iň howpsuz ýurt hökmünde. Norwegiýada da hatda her kwartalda bir neme var. Meçit var.
Hawa. Oslan içinde payitaht öyle yani yerim yok. Yani şu dar yerlere de tığdırıp biliptirler de. Hmm. Diyemem takon da şunlarla. Hmm. Şeylerek hawa. İlleşler sonra ýokarda sonra yazdım diýäňiz de ýokarda men tapyp bilemok onu hem ünsüm bölýär. Siz Onu kapıyı verip kıyın koyayım. görmän o Şeyden täzeden kıyın. yazın onu ýokardan tapmak kıyın. Şu wagt Kopya edip gelmeztiremeler o yani ya görmedi. yüzden gowrak neme yazıldy. Hmm. O soň başga bir soraw bar. Pir, şyh Arap sözlerimi diye. Pira fars sözü, şeyh Arap sözü bolup biler. Şeyh bolmaly aslında biz şeyh diýäs de o şeyh bolmaly. Arap sözü. Yani pir sözü neme farsça. Keminim sen benim molle diyen ahırın. Sapara bu mollalık değil mi? Günlük durmuşumuzda var ya pir o şeyhler diye yani medet umup görenler var ağlardan bilmesem. Günlük durmuşum bir zatlar onları. Ah, ah. Son. Şolar övliyat bolýar diýip eşdiýän ben halen da adyny kändir demedim o. Lanlar şeyh o. O şeyh diýerler. Şeyh diýmek yani bu din nemesinde bir at kazanan ýalakrak bir nemesi var da Bir şeyhler. hoca diýe bir seyit diýe ne şolar. Hem benim Aa, aňyrsy Arap bolaýmyn kemine şolar. ha yo şol neme bilen bağlanşykly hemmesi bolmagyny bilýär, bolmasaňam Arap ýalak bolup gidýäň soň bilen. He, kabul etmeli bolýarlar diýen. Yo şey dip yine Farsların dilinin köp böyle ýam Araplaşan da molla diýdi, ýene näme, ýene pir. Ýoksa Araplar gelmezinden o manydy ulanlanok da sözler. Mysal üçin namaz sözü. Namaz sözü Araplar gelmezinden Şu bizim değerlerimiz var kemine. Şular hocalar tanıyan eken. O ben şonu çok şayet oldum. Ben hocalar o yemek hanim düşmanı o hoca ne bilýän diýse o bilýän diýde. Ondan üstlerine topluyorlar. Yani ben Pöwrü'de de bunu şayet oldum değerlimiz var bu olun. Şonu goruma hocalar goruma iş olýar şolar wa orada rotay otdyk mala gitmediler. Şonu gitmediler bolýar. Ha. Ova sonra Putin gitti diye tribunala çekildi ya da yeni bir zat. O son Rusya dağıdı. O, şundan sonraki ýagdaý barada pikirimiz ova sapara. O Ha, Putin'i ova suud ettiler tribunala getirip ova Rusya'da ondan soň dağılır diyele. o. Soň näme bolar diýeni. Ben neme palat bereyim ne deyin. Pikirinizi aýdyň sapara ýene. Ha, fikrim mi? Ova. Men fikrimi yok aýtdym 3-4 tapar aýtdym. Onu birinci men aýtdym bu diýen. Russiýanydan soň urçsa Putin bilen Russiýa gidýär, urçmasa da Putin gidýär diýip O. Eýem 2021-iň soňuna Başla bakan aýtdy. dekabrynda o dekabrynda gürrüň edipdik 2021. Bir çykyşymız bardyr. Şo töwereklere bir seyretseniz. Ene şu atlar yani goşuny yapıyorlar. Yani Ukrayna'nın terk edine. Onun sonra ne kemini kimi gurrun ettik de. Şu goşuny diýdim. Şu at iýdine gitse Putin gidýär. Yok, bunu devam etti yani hücum etti. Onda Putin'im gidýär, ortaya da gidýär. İkisi bile gidýär diýip şu at gurrun ettik. Ne boljak da adam şol Putin gider ortadan dargan. Dargan soň ortadan içinde bir 20 belki de 23 onu ne şahit demet onu burunna bolýan zat derler embede. Ýoş bolar.
O öz başdak döwletleri öwrülür. Tataristan diýip bir döwlet bar. Şo arada ýa ýazypdyr bir illeşimiz. Saha diýip döwlet Yakutiýa bardyr. Yakutiýanyň territoriýasy Gazakstanyň territoriýasyna urlakandyr. Evet. Tataristanda sesler çıkıp başlapdyr diýär bir ýokarda indi men onu tap bilmerin ýazypdyr. Tataristanda garaşsyzlygy ilan etmek boýunça. O sahada da çıkıp bilir. Başkırıstan'da da onun Kavkaz'da onun mesleğinden devlet çıkardı Kavkaz'da. O biri onu basıp alıp yani etmez içinden bolur. Biz onu bizim İslemeyenimizin önemliler. Bizim şu at aytmamız ya aytmamazlığımız. Yani onun asıl sebebi Sapara. Sözünüzü böldüm böyle mi ok bilemok. Asıl sebebi hata edeli. o size neme koşayım. Tayak yersin. Sapara yine buların asıl şu ýagdaýa düşmegindäki sebäp bu öňkü häsiýetleri bilen 21-nji asyrda dowam etjek bolşularyndan gelýär. Şonuň üçin ine Orset tribunala da gider bu şu öňkü köne häsiýetlerini dowam etdirse başga ýere de gider. Dargamanyň hem sebäbi şol boljak ýa. Dargamanyň sebäbi ýa NATO-dy ýa-da demokratik ýurtlar Orset'e garşy çykdy diýip boljak däldir. Ýa ayak uýdurup bilmejek üçin. Awa. Ýa nemeni gözläp görmeli-de uruşy çıkaran üçin däl-de Günäkär gözläp görmelilerdir. O günä öz içindedir. Uruşy ine 20-nji asyryň başlarynda çıkaran bolsa ýa-da 20-nji asyryň soňlarynda çıkaran bolsa hiç kimge iş bolmaz diýär. Yani 21-nji asyrda beýle uruş çıkarmaýar. Elliýän däldir. Uruş çıkarıp bilersin, yeňip bilmersin. O sen özüň näme boljagyň belli däldir. Ya şeyler. Ýeme bärde şu uruşda näçe çekjegi belli däl. Ýöne ortaýadyň yeňmejegi bellidir. Ýa belli zat. Näçe çeker? Bir ay, bir ýyl, bir ýarym ýyl o belli däl. Onu aýtmak kyn. Ýöne şu wagtdan ortaýadyň yeňip bilmejegi bellidir. Bu ortaýat bilen Ukraina arasyndaky uruş däl. Bu ýani ortaýada bu başlanan uruşy dünýä howp salýandyr. Bu ýeke Ukrainada talanan howp. Dünýä salýandyr. O ne many? Ortaýa yeňip bilmejeginiň demesi dünýä buňa ruhsat berer. Dünýä siýasatyna we ykdysadyýatyna berkararlygyna howp salýar. Hemme zadyna howp salýar. Şoň üçin orsun biz islemäli. Oňa da baglydyr. Biz bu ýani agitasiýasyň propagandasyna böredimdi. Ýani durum şunu anglady da. Orsun yeňmesi mümkin näldip onam soňky nemelerde ýa ýoş eşitip başlarsyňyz. Ýeke Saparaga däldir bu. Saparaga bulan öňüne gelip görünme däller. Ödbüzçe bir neme Saparaga. O yani eşlersiz. Ortaýadyň o yeňip bilmejegi. Onu Ukraina diňe özüni goramak üçin urşanyp dünýäni goramak üçin urşýar. Şoň üçin Ukraina beýik bir döwlet bolar. Soň bir näçe ýyllardan 50-60-100 ýyllardan soň çekinseňiz Ukrainadan çekinip başlarsyň. Ýewropaň iň göte döwletleriniň biri bu. O da meňitlänim üçin näl. Ýani onun Putinin kömegi bilen bolýar-da bu zatlaryň hemme jeti başy ýani sakasy Putin. Ykbal diýsem bolar Sapara. Az düşünikli bolmak üçin ýa-da has kelläňi agyrtman düşünjek bolsaň bu deme. Başta da Putin biziň adamymyz diýdik. Biz yeňip biljek manamyz ýok. Türkmenistan ortaýadyň nemesi sömürgesi, koloniýasy. Bunu biz yeňip biljek manamyz ýok da. Ýöne biziň adamymyz ortaýada şeýle dargydar bolýar. Yetip bilmejek adamymyz edip berýär. Şoň üçin Putin'e töwüm diýerim. Volodymyr molades diýär.
Yani bir soru var. Bizim Hı. siyasetimiz Ukrayna bağlı mı deyip soraptır. Yok, hem de yönünde bağlı. Ha, yöne, sen bir planetede yaşatmıyorsun. Täsiri gelip etýär. Ukraina'daki ortaktaki bolyan dağıtılan hepsi yakı otel dünyada bolyan dağıtılan hepsi terhir etti. Çünkü dünyanı idarlamalılar, okumalılar, bilmeliler. Biz 3 ýyl mundan öň ekrana çykyp aýdyp başlan wagtda Ukraina urşuny bolup bolmajagyny hiç kim bilenok da. Aha. Ukraina bagly bolar ýaly. Ukraina bolmadyk bolsa biz nämeme orslar bize agaly hediýe edip boyun eýmelimi? O tarapam bar. Işin. Biz 3 yıl ki bundan önkü demeler dinlen, biz ortayadım 70%. O Türkü devletler şonu bilýänmiz bi diýip bu demeden eder gepleşiklerimiz var. Hmm. Biz orta erwet görüp yani emedik demedim. Fakt, tarih demek, okuyan, görýän. İçinde yok olan milletlerin, devletlerin tan neme diýer. Bular ýalak deme, düşünjeli, millet bolsun, devlet bolsun, toplum bolsun, 20-nji asyrda ýaşama mümkinçiligi minimum ýetende, minimum. Hmm. O tehnikan ötüşinem görýäňiz. Toňa waka, ne Merkez Bank diýdik, hazina diýär, o salgyt diýär, ýene-de döwlet institutlarynyň adyny tutýar. Şolarda adam dällerinin ýa-ni robotlar, ýa-ni nemeler adyny aýtdy şolaň neme türkmençe neme kyn. Kaysy? Zeka, näme zeka diýär? Ha, Yapay neme zeka. o yapay emel zehin. Aha. Ya o emeli dehin nemeleri dolandıp başlar. O adam faktörü ortadan kalkar. O da son 10-20 yılın içinde olur. Gözünüz açılan yetişmeyen. Şu tayda şimdi yani bağırıp düşünceli adam oturup bilir mi? Düşünüp görün. Yo şol döwrüň daşynda galanlyk üçin şu häzir O. biz hereketimizin çykmagy ýoksa birler planlaşdyryp o sapara planlaşdyryp çykylan neme däl ýa-ni kaňyrsyn görüp bolmaýar ýöne döwrüň şertleri şeýle ýa-ni Fransuz rewolýusiýasynda da şeýle boldy. Döwür üýtgeýä, düşünjeler üýtgeýä. Yani käbir zatlar üýtgemeýär şoň içinde. Soň şu üýtgemeýänler ziyan görýär. Ne O padşahlyk. käbir diýenlerin içinde Türkmen vardır. Ne Türkmen üýtgemejek bolup bu üýtgeş yani nemedir? Üýtgeş mahluk diýdim bäli. Neme o Üýtgeş canlardır. mahluk diýmek o yaradylan diýmek. O üýtgeş yaratyk. Üýtgeşik mahluk, o üýtgeşik yaradyk. Ana üýtgemeýän neme tipaj diýeni Türkmendir. O da yankı bilmedim. Sirkme telpek giýenden mi adam takyýenden mi? Sapara telpek diýdiňiz, men şu köhne suratlar görüp bu keller telpek üçin gerek eken. Şoňa düşün. Kırkış ýaş ýa-ni 10 ýaşlysyndan o 100 ýaşlysyna çelle telpek barda. Onun bir nemesi bolmaly. Nemelerim ýadyma düşýär. Ol ýewreýleriň hasidik nemesi bardyr. Şolaryň bir üýtgeşik telpegi bar. Şolaryň hemmesiniň kellesinde telpek bardy. Hakikaten meňdeşdir. Biz şu nemelere gaty golo yerimiz vardır. Şonu soňundan garnaş bolup çykmagyňdan mümkindir. Şu söwüp neme edip ýördiňiz bolan bir joýetleri. Ben Hramov bizden bolup çykar neme. Neme etseňiz. Düğüne gitsen. Bolýa sapara o tema uzuň. Sonra geçeli orslaryň aklaryndan gyzyllarynın tapagudy barmy diýe ýoksa aynı kafa mı diýip soraýar. Hem aynı pok diýerler de Türkler. Hepsinin özellikleri var. Ak patsaň emetinden beýligi var diýerler de. Olar onu o gyzyllar bu kommunist, bu dinsiz nemeler. Bir birine
biri birine cellat bulur. O Döwürlere bölmek üçin. Afiyot nemes. Otu dilin nemesi. O hem meziyeti şeyler. Yönü bulur şeyle bolin ne kızılından aydıp verin ne. O kızılı gendir. Yönü kızılı kızıl ediyen yine de toplumdur. Ne 37. yılın arşivlerini açtılardan yaptılar. Ne için yapanlarına aydın. Доносительство diye stukaçtı. Yani şuurlama, Şuulculuk mu? şuurculuk. O resmi yani arşive gireni 42 milyon adam. Şu Sovet döwründe ha? O şu vaktki yani ilatanını alıp şu taydın 18 yaş için 16 yaş için çağları ayırsan. Onun 80-90 yaşında yani var şuurlu diyende de yürek gidip bilmeyecek adamları ayırsan. Onun yani maipler oluyor da zeki nimeti. Bunlar burada ayranına da kabul edilmeyecek adamlar var. Sonra ayran son halkın 20-25 belki 30% tuğulçudur. Şeyle oluyor da. Onun bu Boloryalıkta bunu yaptılar. Bunu neme çıkarıp bunu arşivi dostluk yaptılar. Ne Türkmenistan'ı arşivini açan da neme çıkacak. Gözünü getirip bilen mi şurada? Lüstrasyon diye onun şundan korkan adamlar vardı. Öyle korkan adamın tanı korkmayan adamın katkendir. Onu biliyor. Yani ben şu zaga bir yerde değil mi? Bilmem o doğru cevap oldu mu? Ya özüm doğru verdim mi? Şey demedeyim. Ýoga neme döwürlere aýyrmak gerekli däl. Näsa parawy Rus imperializminiň döwürleri. Ya ak döwür, gyzyl Yani döwür. hem mecetin içinde o sıratlarım var kemine. O şu ekspansiya değil ya da. İmperyalın nemesi ekspansiyanın üstündedir. Yani birleştiren diyette onu şey diye diyorlar. Yeni kazanılan nemeler değil, prisaydiniyonu diyorlar. Onun fana tuvalet getirmek için prisaydini dettik diyorlar. Taryhyny täzeden ýazyp berýär. Gördük tuvaletiniz ýokdy, biz hem geldik tuvalet kurmana. Şol ekspansiya duran vakti imperya darıyan. Yani imperya şu ekspansiyanın üzerine üstüne vurulayan. Bu Bulon ne Ukrayna tüvöşüm şodur ne mesem şol köyüne ort demesini dikilçek oluyor. Bulara sapara bir Keynes gerek ekende. O Keynes bolan olsa çözerdi buların meselesinde. Bilmedim şu ort şavuniyinden gelyendir şu yani o tür bulon nemesinden. Yani büyük millet deyip demediler. Yöne ben ort deyip öğrenlüğüm 70% ort değerler. Yani köpütünü seyretsen aşağından ya Tatar çıkar ya yine bir neme çıkar şunlarla. Bulun tarihim hem medadi yalanın üstüne vurulan nemedir. Ne o da yuvaş ortaya çıkıp başladı da. O da bulun yani nemeliğini yani içki nemesini tartar. Dargacaklarının, teviyatlarının o da bir yerdir. Yo neme sapara günümüzde näçe köp döwletiň sany näçe köpelse, näçe de o demokratikleşse global dünýä üçin şonça gowy ýalak görünýär. Şonuň üçin hem neme bolmaz. Erwet garşylanmaz dünýäden. Yok ervedem karşılanmayan yönü döwürüň nemesem şol tarapy talabam çoğu demedi ya da. Yaşayacak bolsalar etmeli bolýar. Mecbur bolýan da. Türkmenim yani Türkmenliğini ütgütmejek bolsa ütgemeli bolýar da. Bolmasa da yani ortuň dagaşy alak bu yani Türkmene dagan yani onu gidip demetip görmürler. Türkmenistan'ın içinde olursalar yani ort kırs yani urştan mayıp bolup gelen ya da kaçıp gelen yani solar bilen doldururlar. Yani Türkmenistan'ın içini. Yani size iyi çıkan o var. 60% halkına iyi çıkmayan bir hükümetimiz var. Bunun adı var. Sizin çok adı var arada fikir edin. Yani doğru verseniz ne soruyu alak doğru verin. Siz taşında gitmiyorsunuz. Elinizde pasportunuz yok. O iyiliğinde tam böyle yani
Türkmenistan tam oluyordu. Yani Ben bir bilediniz hem yok deyin ya da. o bilediğim yok. Size iyi de çıkan oklar. O siz vardır mıydı noktalar olur. Bir yerde yani, vatan havalarına ya da bir yığınaklarda Şu, nemelerde sizin o Floryalak yağdayda dыңgıdı orta çıkaryan ortmaya ben adam var mı? Yani görmedik sıran devlet olup gezdiyen yalak bir o siyaset devlet öğretmiyorlar. institutu var mı? Yok. Hmm. On ehlek devlet bol ya. On ehlek o devlet sizin bol ya. O doğru on bereyin. O sizin de çıkarın. Hmm. O sizin yeğenizden yok. Hava. Yani bu da 3 yıl. Ne ben bilýänim 3 yıl. Bilmeyenim mi madem ben yok Türkmenistan bilen kızıklarını bilmiyorum bu kimin. Hmm. Bu ne bol ya? Sapara o iyileşlerimiz bu soru hakkında fikirlerini versin biz beylek sorulara devam edelim. Hı. Uçkun çıksa sahnanın arkasındaki adamlar halkın tarafına geçse o adamları Täze Türkmenistan'da devlet işinde işlediler mi diye. Reforma geçirilen son ola adamları hiç devlet sistemasına yakınlaştırmalı değil benim fikrimçe deyip öz nemesinden düşüncesinden koşuptur. Yo biz yürüysel, kazi del, deme del, yönü kanun, kanunum adam çıkarıyordu. O da lagiski doğru adamlar çıkarsa kovul ya. Ne, günah var da. Günahını düşünüp, o, yani, şoňa karşı men düşündüm, bundan ağrık men plan günahını etjek gellip, o tarafa geçelim. Demeti, başlanmam biler. Onu koşgundusuna wagyldyr. Onu kanun çözer. Biz näme üçin şu düşündürşi işine geçirtmiyoruz da. Ne çok kuruluşlarda bu topar devlet institutları vardır. Şu devlet institutlarını işlep gören adamlar ediyen işlerine, ediyen günahlarına, bu sonuçlarına, neticelerine, bedbahtçılıklarına şolar düşünmesi üçün ediyen bu zatlar. Yani şolar ne? Yani bu zatlara düşünüp o biz etjekler diýme ýagdaýyna gelen soň onuň bu zatlaryň çözümü maňatlaşýandyr. Tamam. O biz mysal üçin şu döwleti biz batып almalylar. Bilen normal diýerde. Yani şonu isteýärler Sapara hem de kim. Oy, onu isleýärler. Isleýärler bir topar sebäpler bar, bu käbir sebäplerini men aýdyp berjek däler. Ve etker bar da. Etker watany gorumaly. Sapara Watan kimden gorumaly? Ýurdun yani hökümet diýip ýörenlerim gorumaly wagt bolýar. Ne şu käbir wagt. halatlarda iň soňky O, okudunda. o. Yani eskeriň ol neme gelýän bolsa eskeriň bolmaly däl Sapara. Döwleti ýok diýmek de şeýlere bir ýagdaýy bar. Ama bir Ya zat toğra diýjekdim. verecek oldum. Bir zat diýjekdim Sapara ýadymdan çykdy. Ya o ýadyňa düşýänse men demen Hawa. aýtjak bolýan adamyň nemesini aýdaýyn. Sen maňa da aýtdyraň özüňe ýadymdan çykarýandan bu nemeni ekran bulan buzar edýän. Evet. Kemini. Sapara soru kän şonuň üçin gyssan ýa menem. Gysdan bu wagt kän 26 saat wagtymyz bar. Oturup Öyle mi? gurulaş bakýarys. Neme ne agent näme diýip nemet bilýärdi. Indi biz o bir iki dip bir guruş kurduk da. Olong içine girdi. Onun ilki şu taydan alan havarlarımız bilen ben bilen biraz paylaşayım. Embece naydip bilem o. Yani daşındaki ýagdaýlar var da. Tire paradlyk var, milletçilik var. Bir topar nemeler var da. Evet. Olaryň Şu zatlar hem beceri yani devlet institutlarının kuruluşunun içinde. Çok 3'e 5'e köpüldüm. Şu tayda var. Sondan size yayıran kendine. O ne onun üstesine de KGB prokuratura karşı MVD'ye karşı MVD KGB'ye karşı prokuratura karşı prokuratura onun ikisine de karşı şu birinin nemesini kapıp görürler. O kapana düşürecek. Onun başka. Son içindeki
tire paradıkla men daha şoğudlu men çerçoğlu men bavaraplı o men plan yerli yani keyfinin içinde ne şu atlar köpürden olun yönü evet diyor. İnni bir adam şulon hem becin ağzı bir bolor yalak demedi. O yani devlete bir dargama yalak yağdayda saklama için o zanat şey alak. Yani devletin içi şonnalar. O yani içi şonnalar bolon da şunnalar. Onun içinde de yön agentlik kıyırıp görmem. Onun hem mecefi o içinde bir nemeleri var, ambisiyeleri var. O yani birinci adam olma. O O näme birinci adam onun da Sovet hem nämesinden olmayan galan sindromlary bardy. o onun yamanlap görünürüm sonundur. Köpüsü ben de yani bunu yamanlap görünür olun o diktatura Sapara karşı uğraş yapıyorlar. gurban bulayın. Yamalyalar döwletiň sistemasının ýokdugyny, döwletiň ýokdugyny hiç gurrun eden oklar. O Näçin ne yamalyalar yerine geçmeli-de. Men bolsam ondan has gowy bolaryn diýe. o ne onun için sonnalık ne sonum şeyle düşünün onun o öyle demedim de. Hawa O bizim garşymyza görüşip biljek ýagdaýlar ýok. Bizim ýygy-ýygydan şol näme analiz edip duruz. Görüşüp bilmeýän ýöne ine sapara basyp almaýşymyzyň hem sebäbini aýdyp bereli ine. Orsun başyna gelen sebäpdir. Ine basyp alsaň ýurt ýöremeýärdi. Dünýä üýtgede. Ine Taliban gyrada çetde durandyr. Hytaý bilen bir zatlar etjek bolar, olaram öz nemesiniň içine özler bulaşyp giderler. Şeyler ýagdaý boljak o taraplara. Ýöne hakyky bir neme girjek bolsaň, ýa-ni Birleşen Milletler Guramasy bardyr. O şonuň standartlaryna gawat gelmeli. Sen bir ýurt bolmak üçin Birleşen Milletler Guramasyna agza bolýan şeyler hak boldy. Bar ýurtlar Birleşen Milletler Guramasyny döreden bolsa, indi Birleşen Milletler Guramasy döwletleriň barlygyny dowam etdirýär. Şeyler hak bir ters neme öwrüldi bu bilmedim saparamız. Ekrandan gurrun berýäs, akyl ýetirip bilýäsmi bilemzok mesela. bilem ok boluyor o zatlar kıyın sen soru çay o kendine bunu Şeyler hak ýagdaý şeyler hak o sapara. Indi sonra o terör hökümetiň türkmenleri zagran pasport bilen dolu ekrana geldimi ha. Dol üçün etmeýişleriniň halkara standartlara baglandygyny o sebäbini düşündiräýseniz halkara standartlaryň talaby yerliksiz mika diye. O yerliksiz mika o taýyny düşünmedim bolýa nemedele birinci soragy soragyň özüni alaly ýa-ni soňundan goşulan neme aýratyny alaly ona. Indi ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň adyny tutup geçendir. Ine zagran pasport diýilen. Ýa-da diňe pasport, o zagran pasport diýen pasport bolmaýar. Pasport diňe birdir. O Türkmenistanda içerki pasportdan berýärler-de sapara. Şonuň üçin zagran diýene o çägiň daşy pasportu diýmek. Orsçalap neme diýäs? Ýöne pasport diňe bir sany bolýandyr. Ýurtun içinde pasport bolmaly däldir. Ýagdaýlar şeylerak. Indi şo Birleşen Milletler Guramasynyň howajylyk departmandy bar. Mysal üçin Birleşen Milletleriň saglyk departmandy bardyr. Ondan soň howpsuzlyk departmandy bar. Soň gara pul nemelerine garşy görüşme departmandy bar. Ondan soň neşe garşy görüş departmandy bar. Boluşy ýaly. trafik badır. Trafik adam ticaret. Trafik nemeler var. Ondan soň edil şolaryň boluşy ýaly howajylyk departmany ýani bölüm bar. Bu howajylyk bölüminiň içinde sivil howajylyk diýip aýratyn bir neme bar. Turizm aratmaş ýene näme şolar içine alýar. Ýene şo taýy 195 mi näçe 200 diýip alaly. O 200 sany ýurt Birleşen Milletlerde bir ara gelýärler. O ýene adamlar o ýurtdan bu ýurda gelip gidýän bolsa şo meseleni nädip çözeriz diýilen soraga ýene şeýle jogap tapdyrlar ýene
Bizim aýdýan zagran pasport meselemiz bolmaly. Şonuň baza danysy Talapları var. bolmaly. O talaplary baza danysyny gurýan nemeler var. Şonuň daşynda bolsa kabul edilen o hiç bir ýurdam kabul etmeli däl ine pasportsuz. Iki ýurdun arasynda neme bolup biler pasportsuz geçiş nemesi, ýöne ol howpsuzlygy üçin etmelidir. Onuň hem aýratyn şertleri var. Ýöne onuň daşynda ne pasport sen ine bir başga bir ýurda baryp yerleşip ýaşajak bolsaň pasportuň gerek. Şonuň üçindir ýa pasport meselesi möhüm. Indi bunu aýdandan soň yerliksiz mükadilen nämäde jogap bolandyr diýip öýdedýär. Talaby. O näme däldir ýa Birleşen Milletler Guramasy aýratyn ýokarda oturan bir zat. Oturan ýerinde durman onu bunu talap edilen ýalyk zat akyllara gelmeli. Birleşen Milletler Guramasynyň içinde Türkmenistanyň özem bar. Hiç yere ses vermese de, koşulmasa da bahar şu taýda sağın bolup dur. Bir şu taýda bolmasaňam bolanok. Yine o Awganistan bilmedim häzir ýokdur. Taliban nemesinde bolmagy mümkin däl. Barsa yine birinci başlayacak aýal gyzlar näme üçin okudylanok. Yine näme? Olaram o zatlardan gaçýar. O Türkmenistan şonuň şertlerini doğru berjay edip bilen ok bolýar-da. Orta çocuk ýaly. O şoňa ýani Türkmenistanyň intellektual nemesi yetersiz diýelim. Bawarap bilen eline diýip biz oýnamaly aýdymyz ok. Şoň hem bejeriniň aňyrtyny näme bar? Yani Türkmenistanda näme üçin döwlet statistikasy ýok edildi? Şu toraga jogap berin. Näme üçin ýani hemme zadyň atçotdusy bar-da. Hatap nemesi. Onuň soň arhiwe gidýän nemesi bardyr. O arhivlerim ýok edildi. O atçotdusy ýani hemme jeri ýani durdukaryň metoduna geçdiler-de. Bizde bir neme ýani Pomodoro tatýan edaramyz bardy. Soň direktori bardy. Buhalteriýetini ýok edýär. Onuň lemok diýip bu şey. Türkmenistanyň ýagdaýy şol bular hemme zady ýok etdiler. O ýeki bir zat däl, özü günne ýok edýärler. O ýöň bir erwe de bolsa tudury bar. Sowet nemesi onu ýok etmelilden onu bir reform etmeli, restaurat etmeli. Yani işler ýalak ýagdaýa getirmeli. Döwlet institutlaryny günne ýok edip barýarlar-da. Onuň gelen ýagdaýlar şu. Şular indi pasport size berjek diýse de şol basarmaýarlar. Şol bilýäňmi şol? Ine bir döwlet size pasport bermäni basarmaýar. Hökümet bu sadyr hökümetlerim şunu gurnardylar. Yo Afrikada pasportsuz bir neme yok. Şu pasport berýärler gitseňiz git bolýar diýen ýaly ýurtlar bar ha. Ine sizin ýani buloň bu zatlara düşünme liyakat diýilen bir neme üns berin. Liyakat diýmek kompetensiýa diýmekdir. Şol ýok bolany ýani bu adyny men türkmençe aýtdym. Bu jahillik, cehalet diýilýän. Cehaleti getirecek bedbagtçylyk siz öňünden ölçäben bilmeýän. Bular türkmeni ýok ediben biler. Duruşuna ýöne dünýä gelmedik ýalagym etip bilerler. Şoňa çendi gidip biljek. Cehaletiň nemeti akla bular ýani görüben bilýänlerler bunu ýani ýok etmelidir. Şoň üçin türkmen şoňa akly etýär, şu aklyny görkezme çok bolup sesini çykarmany öğrendiňmi? Diýip sebäpler şom kanýan kelmine. Şulara da bir ýani perde yapınca neme tapacak bolýan-da. Şu akıllygyndan sesini çykarýanlardyr diýän-de. Akla bilýärler bu. Nawa. Sonra okaýynmy sapara barmy? Hanım oku. Gurbanoğlu hiç kim diýerdiň soň günlerde onuň adyny köp tutýaňyz sahnanyň arkasyndakylar hem
köp diye bahat berjek bolamok diýipdir. Umuma Gurban ulynyň ady soňky döwürlerde näme üçin köp tutulýar diýip terjime edelim muny. Mhm. O, Bilemok mene öňüm dost, öňüm bowur ýa. hmm. Aýdym aýdyp berýär. Tawa ýanky köp tutulýanyň saparaňy aýdýan sebäbem bar. Ýöne asyl sebäbi ine has çalışır bile düşündürsen bizim halkımız kendir düşünen ok. Şoň üçin hemme zady Gurban ula indirýän ansatlyk bilen düşünüp bolýar-da. Ýok, sen Gurban ulyny o taýda bir rol ýokdugyny bilýärsen. Ine ogly özünden beter eken-de. Ine dorsularam towba edip şu Gurban ula getiriň ul iň soňky nemede. Towa elinden al diýär şu wagt O, şonu şey. bu serdar bular bilen dost boljagy meňzeýär. Şu dost bolma elinden izin alal diýen ýaly. Bir ýagdaýlary bar. Biraz has samsygyny gördük ne. İzin aldylar da halk maslahaty diýdi ýene näme diýdir. Eme onuň ýigitler bir sindrom keseller bu keseliň näme üçin bereketi beýle, näme üçin beýle diýmek kyn. Bu sindrom ýa Down sindromuna bilýäňiz. Down genetik bir betbag çağaçyklar deme diýär. Sevgi nemeden. Şolong näme üçin şu hereket edýän, näme üçin bu hereket edýän diýip biler misiniz? Üýtgeç hemme O zady. däliniň nemesine komentariýa bermek kyndyr hereketlerine. Ha bu Bolmasa näme üçin pasport berip bilen ok diýip näme sonra ötdilersiň. Pasportyň nämedigini ýa kemiren düşündirip otyrda diýipler nireden gelýän. Sonra bilýän nälerler şu. yo o zatlardan habary ýok. Ha şeyle habar vardır. Pasport ne yurttaşında 2 milyon adama pasport bersen sonra Birleşen Milletler Guraması ama senin halkın näme üçin daşarda, näme boldu diýip ol näme geçecekde sapara Birleşen Milletler Guraması global meseleleri el alýar. Inde Türkmenistanyň içinden bir göç bar, ullakan bir 2 milyonluk bir göçüň bardygy görüljekde. Soň munyň sebäbini izarlap başlajaklar. Soň bu yüze çykjak, tartışylyjak Birleşen Milletler'de onda bunda hemme ýerde mesele tartışmaly boljak. Bular indi şonu şo ýere barmasyn diýip, ýa statistika aýtdyňyz ha. Statistika çykarmaýar diýip. Statistika çıkarılmayanlığım sebäbi şol aňyra gitmesin ýa-ki ondan Birleşen Milletler Guramasynda bu mesele tartışılmasın diýilýär-de. Yo uzagyndan ýa Birleşen Milletler Guramasyndan fiil taşladylar Türkmenistan. Hawa meseleňi çöz diýerler. Näme boldy bize bir düşündir. Maglumatlaryny ber, nädip bu ýagdaýa düşdüň? Näme üçin kesel boldyň? Derman berelim diýip başlajakda. Bular hem derman halaýan däldirler. O ýa-ki näme diýelim? Olaryň dünýä görüşi bilen bizinkiler deň däldi. Ýa-da şeýle ýöne Birleşen Milletler'e koşulmasa da bolanok. Koşulsa da bolup duranok. Şeylere bir ýagdaý. Bir sonra goňşy döwlete gaz satyp bilmeýän Ýewropa gaz satyp bilermi diýär. Türkmenistandan söz edilýän bolmasa para. Onu ýene de şu Gurban Ulyň adyny tutmaly bolýar şondan sonra. Satyp bolýar aslında. Dünýäň o ýüzüne de satyp bolýar. Özüm soğuğum hiç bir neme däldir. Yamallar o 50-53 minus 53 gradusa çenli ýetýärdi. 45 o minus. O Sotaýdan o gadyň köpüsi Ýewropa okyandy, Severni patok diýen. O şolonky doňono işledim bolanok aktur. Bir turwada däl. Bir näçe turwa. Bu zatlar hep çözüm vardır. Yani Türkmenistan'ı Özbekistan'a giden o. Onu gitmeyenin sebebini ben aytıp verdim. Yani Türkmenistan'ın hava şehitleri deme orada 1%, 2% tətil ediyendir. Yani ortaya Gazprom verme diye. Verme Özbekistan ben üstümden almalı diye. O gidip gol çeksendirler. Sodatları idarlan. Onu hem de Saparağa'dan sonra görmem de sizem dünyada o Akşa da tin edin.
O hem biraz görkezdiler. Men görýänim dem şu siz görüňiz. Men hep pendeler ma gerek zat däl o. Ýaşasak bolsaňyz siz hem dünýä bilen gyzyklanmalysyňyz. Hem taparagadan leksiýalak diýip oturmalysyňyz. Ay, neticede yurt bizim elimizde değil de. O. Orsun elinde. Ene özbekler bilen gaty utanç ýagdaýa getirdi. Onda burwan guly ýok bolup gider. Nemeder golun ýygynyň özbekler 50 ýyllanam siz bize ne ortlaň açana soktuňuz demedip o. Zor bilen gol çektirdi diýedi. Şo ýagdaýa getirer. O dogonluk halkyň bilen araňda kituw düşýär. O da brok bilen iki dowşan awlýar. Hem araňda neme diýär? Yani birleşme diýerler edýär. O ödem işini etdi. Gadyny tatyp pulunu alýar. O dünýäde orsun gady gadagan. Görýän bärde bu topar meseleler barda. O til ene türkmen hem şu zatlar nemeden dok, gyzyklanýan dok, seyreden dok. Ho, kontraktyň var, soň goňşy döwleti bu ýagdaýa sokmak. Kimin hakyny? O da neme üstüne ne suat 10-njy neme sanksiýa geldi de ortada garşy. Dünýä. Şoň içine ne şu nemeler operasiýalara gatnaşan üçin Türkmenistan hem şoň içine sokurlar. Ondan hem halk neme verir olur. Gyzykly tarapy safara neme eýän başlapdyrlar ýörüýti prokuraturany döretmek boýunça. Bunun içine yani Avustralya bizim koşulacak deyipdir. Şonça uzakta olmana aramazdan şu prokuratura işlerine. Näme diýmek bolýar? O kriminal yani orsay tribunal. O tribunal üçin yani tribunala näme getirmelde? Näme diýelim o? Suutnamalar gelmelde bir näçe. Şeýtdi beýtdi Russiýanyň edeni işleri diýip indi şonda prokuratura elmydama cenayeti edeni däl, cenayet edenin şu cenayeti näme üçin etmegine sebäp bolan ähli nemeler hem izarlaýarlar. Faktörleri izarlarlar. Onun içinde ine Lukashenko da çıkacak, Berdimuhamedovlaryň hem ady çıkacak. Başka da kim bar bolsa Eýranynkylar çıkar. Diňe olar däl, ýa-ni Ýewropaň içinde de ol içallyk edip gören, orsa hyzmat edip görenleriň hem çıkar. Biraz illüstrasiýanyň bir nemesi däwir. Bir başgaçarak görnüşi diýip aýtsam bolýar. Kazakstan'dan hem çıkar. Kazakstan'dan hem çıkar. Neme? Bu orsaydym Kurçowun otyr. Kazakistan. Neme Tokayev o ne hilek diplomatik ýol bilen demetçem boldy. Başaranok ya Kurçowda mäkem otyr. Go otyr. Şeýlem kendiň. Dil ýüzüne diýmek mejburiýetinde bolýar, bolňýany işlemetinde ortuň etnemetinden gaty udok çykyp bilen ok. Ya onuň sebäpleri bardyr elbetde biz hemmetini bilip bilmeýäs. Ýöne Özbegistan ýene de gowy. Özbegistan gaty zorluk görmese, ýöne Türkmenistan arka durmalar, onu tersine diýär. Yani goňşy bedim dogon döwlet. Gady akryp bilýär. Yani soğuk geldi neme o bahana. O teknik bir çözüm var o zatlaryň hemmece. O bilmeýänler neme o zatlar. Geçen ok. Yani 68-69-njy ýyllarda yani Türkmenistan o Ýewropa Дружба народов tip gada provod bardyr. Ödem ýöňler hat kän berdi. 90 milliard kub gaz berilýän ýyllar barda. Türkmenistandan. 90 milliard kubometr gaz bir ýylda berilýär. 80-85 ýyllarda. O şu wagtky
Xitay'a satyan gadyn 3 etdi. Başta işte 3 etdi. Yarım kötün orada teklif etti. Doňanok. O da yeke Türkmenistanyň içinden neden o gidip Sibirin bir topar soğuk yerlerden geçecek. Şey diýerler sapara. Yani, O şu zatları wagt bilinen 20 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl mundan öň, 50 ýyl mundan öň bilinen tejribe. Hem şu wagt ýok Türkmenistan. sapara o indi bunu özbek goňşularymız bilýär. Onu bizim çözüp biljegimiz hem bilýär. Biz gelsek köp zat ýerine oturjagyny hem bilýär. Wagtlaýynça orsuňam çökjegini bilýärler. Ýöne gyssanmaly däl-de. Meselede soň bir soru bar. Nämeden we nireden başlamaly diýe täze Türkmenistany gurmak üçin diýe. Bir wagt başladyk. O nämeden başlandy? Siz görün. Nämeden başladyk? O ya bismillah diýip şeýdip başladyk. Şimdi 3 ýyl bundan öňkü demelerden başlan. Şu taýda ýuwaşlyk bilen näde başlandy? Nireden başlandy? Nirak barjamda bilýär. O täze Türkmenistan ýokman gurulaýmady, çeker ýok. O ýöne oňa da bir talap gerek. Sizden, siz o vatandaş bolup, ýyleş bolup bize täze Türkmenistan ya da şu Laryalak rejim gerek gel. Bu bolanok, bu bitecek yer belli diýip şundan o ýüz döndürmäňiz täze üýtgeşiň gerekdigini siz düşünmeli. Siz talap etmeli. Siz talap edip baştan önüňiz o bu zatlar hep beceri. Şeýle bakym çözülýär. Gözüňizi açyp ýummaga da wagt almaz. O nämeden o ýa-ni nämäniň elip ýörene belli şu wagt ýurdun içinde de näme bilen garşylaşýarlar. Şoň üçin hem almajak bolýar. Esasen şu deport edilenlere. Ine näme diýip soramakdyňyz ine şol ýurdun içine. O deportlary esasen hem almajak bolýar. O al eçik diýär ine al akit diýär. Ýok diýär. Ýogum diýip hiç nemeden ok. Telefonu yapıp kapysyny yapıp kaçyp diýerler-de. Alıp bilen o kim kimden gorkýar ine näme nemesine geldik ine düşünüpli de şu taýdan hem şeylerek saparaga soň nowatdaky bir sora bar şonuň dowamy ýaly bu. Ukraina bağlym bizim hemämiz diýilen bir sora bardy. Uruşa bağlı bolmasa näme üçin otyrs diýe. Hoş geldin aramıza. Indi özün täzeden keşfedenler bolmaly. Neme de men näçin otyryn onda diýen ýalak bir neme gelýär-de. Näme bir deja vu ýalak bir oýanýar birden adam. Ben şeýle kabul etdim bu. Ona oturanlar oýanmaly. Soňam şu ýanky neme gelýär-de aýlanyp sapara. Dawaý meselesi bar ýanky. Sovet döwründe ýüzleýip pikirlenmägini gowja siňdiripdirler-de. Palawyýas diýsen ondan hem beter edip. O soň 30 ýyl ondan hem beter ine. Sapara siziň döwrüňizde ýeneden birazrak demek. Palawyýas diýse hani getir onda diýjekdi ama palawy birinji pişirmeli. Dedim sapara şeýle. Misallar berip düşündirjek bolýas. Gülkünje bolup biler. Türkmen oğlu bar mı diye yitip bitti diye bar işleri zararlı nemedi bilen ok şu Bral ketel nemede var, kavit mi, davit mi, burada atlara var. Türkmen oğlu bar. Hemmekşi tapara ayalak sağdın ılgap görün nemedel. Pensioner değil safara. Son bir soru var yine. Bavarap sindromu oturama diýäňiz aborigenler Bavarap sindromu durup bilmez diýen ýalakmy bir düşünmedim. O diýäňiz aborigenler şu wagtam ýaşap ýör diýäse para. Ýaşap ýöründürler näýlek ýaşa diýip Sapara nähil ýaşaýanlygy bir soru. Ikinji soru
Näme üçin Japonya ýa-da Amerika bilen deňeşdirmeýär, Amerikanlar bilen deňeşdirýärler. Ýa-da gyzykly. Şol näme alyp barýarlarda? Bu mollalaryň nemesi bar. Şükret meselesine getirýärler. Aňyrsynda şo bar. O ýa mundanam erwedi bar diýýärdi. Mundan gowusy bar diýip hiç haçanam deňeşdirýän däller. Neme Mundanam erwedi bar. ırkı yapraklı nemelerden galany bar Afrikaň bir käbir ýerlerini ýa getmiyorum. Yam diýerler Türkler. O yam nemeleri ýaşapýar. O ýaşama wa. Hemen Türkiye'de canlı sorular berip bilen orada ýaşapýar diýilýär. O näile ýaşapýarsyňyz? Oňa da urteredik görüň. Ýöne ýeki pasport berilmedi. Yani daşynaky milletin eline pasport berilmedi. Şolong durmuşyny yüzlerce prosent deňleşdirýärdi. Şonu neden oklar da. Bar siz almaň içine. Ýöne şu dokumentleri adam şekilli bolar ýala getsen, şol adamlar çöreğini tapýardy. Sapar abi bu ýagdaý nähil boldy indi? Ýoly yapmak mecburiyetinde kaldılar. Son pasport probleması çıktı. Son gördüler pasport problemasını çözecek olsan bar ayıpların bütün dünyanın önüne açılacak. Birleşen Milletler'in meclisinde gurrun gidecek de bunu. Birleşen Milletler'de aýratyn gizliğin gurrun edilen ama mecliste alınıp barlaya. O çıkacak. O indi o taýa gitmesin deyip hem ýoly yapýarlar. Hem pasportdan bermeýärler. Ondan has beteri ara ol wagtlança QR kodlu peçat koyýarlar. Ol hasam beter jenaýat. Birleşen Milletler'de eýam Birleşen Milletler'in çıkaran ýa-da rezolýusiýa diýilýär nämesinden netijesinde çıkan bolsa şonun paralelinde başga bir zat koýýar. Men senin kanunuň tanamok, ýöne men Birleşen Milletler'in azasy diýen ýaly bir zat. O öýet kanunum ma diýen. Bu hasam ul bir jenaýat. Türkiýede gaty uluzyany bar munyň üstü açylyp näme çıkarylsa we çıkaram. Çıkar o bilen bunu ullokan yani Kur'an yakıl şeyalak gıykılı etip görümdük da. Bu toňy bir ýerde ýarlyp çykýar. Buňa düýgüne de ýeterler, sebäplerini öwrenirler. Bunu toňy eşitip bilýärler da. Bular bu Haýty tarapyndan ýanaşaklaryny sebelenip bilýärler. Diýeli şeyler akbarmaly. Düşünüp bilen oklarda bir millet, yani bir döwlet öz halkyna şular ýalak özüm elementarny görüýüni nädip edip biler diýip olar düşünen ok. Yani düşünje bolup o kän toora berýärler. O şey diýen ol beýle bolup bilmez. Yani ýalňyşan oraýmaň ýa tarap bular elbet göredok diýen bolmagy mümkin. Tarap tutup Ýöne habary ýok. Olar o deşigi yapsalar beýlek, deşik açylýar, onu yapsalar ondan başgasy açylýar. Olaryň ýagdaý şeylerek. Son täze Türkmenistan gurulyp ýaşap gideriz diýä orsu söýýän dönüpler çykyp biler. Olara nähil cezalar bermeli şol wagtlara? Yok. Hiç kime de ceza verip yani emetip görmeliler. Orada uyan orada söýýän yerlerde hiç nemet bir üçün biri 20 töýmek nemetmek serwet. Orsu söýýän Türkmenistanda ýaşaban bilmez onda. Halkyň ödü gasyp etip nemeder. Ondan Türkmen töýýän liderleri ýalak ýagdaýa getirerler. Hawa ýanky sapara musulmanlar söýmeýän musulmanlaryň Şwesiýa gidişi ýalak bir zat bar. Türkmeni söýmeýän türkmenler. O töýmände de ýetjek zat ýok. O taýda düzgün kanun işler durur. Sen kanun söý. Düzgünü ondan hormat koy. Sen Türkmen bolmandan bilersin. Türkmen ýalak ýaşap bilersin. Taýda ýa millet birlik neme bu hiç tatdyr. Türkmen bolup Şwesiýanyň içinde ýaşap ýörsen maňa ýa gıyrıp demetip ýören ýok. Kulmy degenim ýok. Gaýtam. Bu awraýa neme?
Demek o van içinden geçeyim ya fülülüp o 4-5 yerde çay veriyorlar. Gidecek koçunun içine olur. O Çay içme filtreyi üçinem görmesen çay içme o üçinem çayımı da geçeceğim. içti. Boğaz dip kıyırıp demedik böyle. Hmm. Şeylere sapara o tayı düşünüp kanun Türkmenistan täze Türkmenistan hukuk devleti olacaktır ol. İdeologiyalara kan bağlı hareketler edilmese kurulandan soň. Geçiş dövründe nämeler bolar bilmedim. Geçiş dövründe entek hukuk devlet diýip hasap edilmeýär. Yok kıyınçılık yani Kıyınçılık. perkel veriyen orada çok öňnallar ol yani Aa, deme yani situata ya da çıkan ya çıkarılan o bilgeçliğin çıkarılan yo ha. teliği Ve yağdayda bizim dörüyen kıyınçılıklar vardı. Şolong hep beceri çözmelisin. bizim ova gorkan nememiz ol orsu söýýänlere däl de şu orsu söýýänleri awlajaklar bizi gorkuzýar. Orsu söýýänler olar söýüp oturuverer ýani şu orsu söýýänlere garşy bir Ors bilen gazap yani bolmagy. millet bilen işimiz yok. Büyüğünden orsa da deme bolanımız bilen yani orsun siyasetine alıp barayan işine. Ors ollu Ermeni ollu Yevrey ollu İngiliz boldy tapawdy. İngiliz ollu biz için hiç nemesi yok. O renkli aylak bolan bilen o dini nemesi o da atlar bilen bir işimiz yok. O da yani bazıları taadiyetine geçen son okuyumla nemesine uğrar. Ödünü o yemedik bilen oldu. Abi çok yurda da bir peydatı nemesi delili yetmeyen oldu. Biz orada hepsi nemedi. Son bir soru var sapara wagt gowy bir Hı. soru bu. O arxiv açarys diýäňiz welin arxiv goýdularmy bu garakçylar diýä. Yakan bolsalar diýip sorapdyr. Bu neme imperiyalar ýa-da KGB ýalyk bir guruluşlar arxiwiň esasynda işleýändir. Onuň akly arxivdir. Adam däldir. Şoň üçin bular adam ulanyp ýok edýändirler. Imperiýada O şeýledir. adamı yok edip bilirler. Arhivi Arxiv yok ýok etmeden bu iyidi gadi yani bir yerlerde. Hawa sapara izam bir yerlerde galar ýöne ýok etse şol imperiýa işläp bilen o. Imperiýanyň işleşi şu arxivleriň esasynda. Sen kimin kimdigini tanamak mysal üçin aýdaly ýene arxiv ýok etdiler saparaganam aýdaly şu haly bilen tanan oklar ýöne saparaga içinde şu halyny gizläp durda. Hı. Son görjekler o arxiv ýok saparagan kimdigini tanap bilmejek bular. Saparagana içine aldılar işletmene, işe ya da bir vezife. Hı. Son Böyle Saparagada öz yanlarını aldılar. Son Saparagada duruya buların oyununu bozuya imperiyanın. Ne şoň üçin imperiya tanayandır, öz adamlaryny öz yetiştirýändir. Ol geçen ýöne yer aýtmadyk Gurban Ulynyň atalary ilkinji polis işgar bolup işe giren adamlar, işleyen adamlar. Ýa-ni Türkmen jemgyýetine garşy işläp başlayan ilkinji adamlar Gurban Ulynyň atasy ol. Ýa-ni Kakasynyň nädip türmäge girip özem aýallaryň türmesine girip işläp bilýändir diýip. Nereden o gelýär bu näme? Hemmen almaýarlar onu ýerlere. Ýine şeýle bularyň geçmişi şol ýa-ni sünk döwýänmi? Şu Türkmen urýan Türkmeni ruhuny döwýän nemeden gelýär bular. Berdim Muhammedowlaryň nemesi. Şeýle, ýa-ni arxiv bulary bilmeli. Kimin o halka garşy işläp biljegini, kimin hem halkyň garşysyna işlemejegini nerden bilýärler? Arxivden bilýär. Onu bir ýatlap gezmeýärler. Ýa-da ýüzüňe seredenden bilip bolana wany. o şu deme bunlar da sonra öğrenenler Sovyet demesinin kuruluşunun demesine kan düşünen ok bolmaly. Sovyet demesi her etrafta orgaderlip deme vardır. Ne tıka parti vardır. Onun içinde de orgaderlip adel vardır. Promoçuluk adelliyle tercümesi. O obrusda da vardır, tıkada da vardır. O ministerstvolarda da birinci adderlik geçýändir, adder kadr bilen bilişleýändir. Şolar yani kadrlar bilen işleýär. Ne şu wagt, aman misal üçin birinji sekretar bolsa,
Şuna 3 tane rezerv tayinler. Olsa kadrlardan kim bolacak gel. Sonra deme diyenler. Onun üçünden birini onu yani başka vadife verseler ayırsalar hem de daha tayinler. Medyaki birinci sekretarın kıyına diyenler yönü. Beyleki demeleri de şunlarlaktır. O rezerv değil ya da. O kadir oyuncu. Bunların Türkmenistan'ın içinde kadir olacak nemeni 3 neme, 4 neme bilyendirler. Yani gatlak, gat diyene. Sen olmasan sen, o olmasa bir diyen yalak nemelere sen. Bunu 70 yıllap şeyi devam edenler. Çünkü sizin 7 pıştığını da şimdi. Yani adresini bir neme var da. Şu tayda spravka da bilyendirler. Yani kıvan bir nemesi. Adresini bir o değil yani. Sen yani ähli nemen şu tayda bolmalı. O nemeden olsan şoňa girmeli. Ne şonun ala sistemi var. O tayda da Türkmen işlenlerler. Ne son berk yardımda demedim. Çok hem becerinin başına o daşından getirilen ortkırs şoňa men beslemedir. Yerli neme bolsa da ikinci, üçüncü paditedaki nemeler oluyor da. O Yani açır çok orga derlerdenler. Hram sonunda işlendir. Beylek başka da kän men köp tanıyan, bu tanıyan. o tarapan bar sapara. Soňam arhiwi. Sebäbi men nemem dosyem o raykomlardan ýitne gaýdyat. Onu iki tane adamın nemesini berýärler, olun on geçýär. On tanşynam görüp nemesinem neme diýär. Olun o da yani nemeni isliýär, onu ýöne orga der geçiren nokta. Sen dokumentin alıp başka birinkini berýär. Bu gitmeli elýär. Men o taýyk jogap berýän diýär. O sebäbini aýdyp bilen ok. Şolar ýalak gülkünç ýagdaýlar bolýardy durmuşda. O şu arhivden barlaýarlar, onu deňeşdirýärler. Yani O arhivi yok edip bilmeýärler, arhivi yok etseler neme diýär, onu göçürben bilmeýärler. Sen göçürsen ýene maglumatyň jemlenýän ýeri bolmaly da. Ýeri ütkese de bolanok. O bu bir soňam göçen wagty ýitip bilýär. O has hoply. Şoň üçin arhiv göçmeli däldir. Yerinden hem gozulmaly däldir. Arhiwiň nemesi. Arhiv edýän zatlar şular. Sapara biz bu zatlar döwleti ýok etdikleri var. Ol arhivi nemetseler, ýok etseler döwleti ýok etdi. özlerine ziyan berýärler sapara. Ýok. Biz bu zatlaryň köp gürrüň etmäli, hasam köp gorkuzyp bermäli sapara bular. Ýok. İçinden bir kızatlar ütkedýändirler. Yani şu organ derilen işleşini men ödüm yani diri şayat bolan toň bilýän-de. Men bilen bile işleýän demedi wa kla neme. Toklamny der etdi onu paskin ýerdiler. Paskin. O bir ýaş oglan gowa demedi. Ondan partiýa geçjek bolýar. Beni eme Kamsamoğlu'nun birinci sekretari etjek bolýarlar. O benim partinin elle. Etjek bolýarlar. O partiýa geçmede o atlar o demek eni. Kıyna keni. O men başlığım ürce edip geçirecek bolýar. Sen bolýar şunu diye. O bilýär bu zatları ýaşly adam bu zatlar. Näme üçin gerekdiğini. Ondan raykom bilen gürleşdiler. Korşunov dip Pırıltar raýonynyň raykomy bar birinji sekretary. Şoňla gürleşýärler. Bor yer beren noktalarda sizin ministerstwaňyz bir yer berýän. Sen dokumentyňy birinji addelim getirdin diýdi. Partkom getirip bersin diýär. O da ona da aýdýan gelip şu taýda yer berdiler. Dokumentyny isleýärler, ertip berdi. O da gidenler ýa menkini oýa paskininkine gidip berýär. Ondan o da seredýär. Men sapıklığım familyatı yok diye. Yok diye. Yer yok diye. İyi ne böyle. Onu geliyor bana. Ne mi? Yani onu iyi ne aytar diye. Yer yok diyorlar. Onu o adam men nemem kanalım onu soruyor. O şey diye. Bana diye paskenin dokumentini getirdiler diye. Suratım var emetim var. Onu gelip aydiyan o günah aydık bilen o.
Yetip bilemok diýer. Hmm. Näme şol orýalak, men ýa-da gitdi şey. Ken şol orýalak deme, elim tam ýyna diýer. Hawa görýä nemede ýok da. O şo paskini onda allar näme? Partiýa allar. Gyzykly sapar aýyna. O. Sapara Zatdan arhiwin näme näme gerekdiğine gerekdiğine bilemok da. o arhiwine nerede ulanýandyklaryny biz nemede bilemzok sapara arhiw diňe maglumatlaryň durýan ýerimi kän diýip bilýär. İşleden Maglumatlar belki bolonok deme yani organ var ya birinci del var bu ne için var bilemok da olon yani yemeler hem beceten dişin deyilen bilen onun yani devletin yani kovsuzluk demesinin dadaneleri var da o şonu şu birinci del veriyor da ne değer edilen zat oldu ne şol birinci delin üstünden geçiyor bizde puk tip bir zat vardır halkta da otlarını puk lin tip ne puk neme üçün ulun diyen değer üçün ulun diyen o minister to abaronan nemeti bilen geliyor o hiç yerde planda da attı görküden o şu birinci delin üstü bilen geliyor yani şonu ölmeli onu edeymeli şonu etmesen şu tayda oturdu noktalar hiç gitme şu tayda gitmeli ne kuartıla ne bölüp veriyorlar bu her nemeleri vardır bunu yani gurrun vermek kadıklam değerdir onun yönü. Devletimizin kuruluşu şunun alaktır. Şu da adam yükkan değerdir. Son tün Ort Türkmenistan'ın içinde ne hemen bol ne hilekleme diyen hem mecetin beş parmağı yalak bilyendir. Sizden kovu bilendir. Sizde olur yalak dağınlı yoktu. Bolması mümkün. Olur da var. Eline var. Real. Yani Kur'an ulundönüm bu bilyendir. Gurban ol. Onun yedar kanı bilyenler. Ana onun. Gurban ol. Näme üçin prezident bolanyny bilen o sapara. Onun bunu diyorlar yani öğlerini oluyor değil mi? Sapara dowam edele sonra gatken biz çal Ver geçecek. bakın ver ben Hawa iki söz bilenem cevap ver bir bilen sonra var hawa sonra okaýyn o orslar az bolsa da öz ziýanyny asyrlar boýy ýetirip gelýär. O siz orsu tanaýyşyňyz ýaly Ýewropada we beýleki ýurtlarym tanaýar orslary ziýan ýetirmez ýaly edip bilmendirler näme üçin. Düşünmedim ziýany kime ýetirmez ýaly etmeli o Ýewropa. Özüneme? Özüne diýseňiz Ýewropa orsu hiç haçanam ýanyna ýakynlaşdyran oklar. Şüwetlerine ýaşapýar korkunu çekinen o. Finlandiýa ýöne bilmedim. Ýewropa o Türkmenistany ziyan vermez, Orsun Türkmenistan'a ziyan vermez ýaly öňüne almagy diýýän bolsaň o ýalňyş ýa. Bir ýurt başga bir ýurdun nemesi bilen ýani gyzyklanýan däldir o geopolitikanyň bir nemesi bolmasa dansa misal üçin Ukraina bilen gyzyklanýarlar. Ukrainanyň hem geopolitikasy bar hem 21-nji asyryň adyny goýýar. Ukraina Rus uruşy 21-nji asyryň nähil asyr boljakdygynyň keskitleýiji nemesi. Uruşy bu. O başga bir zat. O aram bolýan uruşlar. Şeylerek. Yani ildeşler soran wagtyňyz hökman suratda şu EYS'nin habaryny gowy bildirin. Biz palatyp jogap berýäs, ýalňyş bolmagy mümkin. Sözlemiňiziň içinde EYS we habary. Habarlar özem bir bolýan däldir. 2-3 tane habaram bolup bilýändir içinde. 2-3 türlü habar. Hemmesini hem ýazsaňyz gowy bor. O Täze Türkmenistany guranymyz soň Bawarapdan deputat hödürlese sapara. Yo Bawarapda akylly olanlar var. Mesela tamtyk däl Bawarapdan ýöne tezip düşmäňiz üçin şu sindromy goýýanlar. Bawarapdan içinde taýlap alındyrlar bular. Ben özüm hem ýa Bawarapdan balýalak ýegeni bular gowtanýan. Kulon näme diýdi? Haýka mirden ýatalanyny sen bilýän. Şeýle.
Kendine Başka okap soru. bilen o diye. Yo, bir ütköşük soru var eken de troll sorular soru. Ay ekranı getireyim ona. Troller oken vaqtta Hmm. bitirip durma. O trollunu bilden geçiver. Türkmenistan'da o yaman soğuk gaz yok. O bu banyamızın buzu aldı ya almalı kusullarımızı kazasını alsak mobilyam katomuzda diye. Ay. Usul alıp gören Türkmen var mı yok mu bilemiz onu. Ha. Ha, update almadım kaza oldu diyen. Kova onun kusulun kazasının varlığını bilemiz yoktuk bize. Ha. Yani Türkmen görünüşü olmalı olan dinin. Hmm. Başka sorular. O Hoca Ahmet Ahun diye Kur'an Ana kitabı ana yazan. ana ana. Sağ ol illeş ne Hoca Ahmet Ahun. Ha. O çok yani başına ulu iş demettiler o görülüyor. Hmm. Yani o dünya gidenen belli dermiken yani onu göçürdüler, silk ettiler o yerler. Ha. Kur'an değil, iyileştiler. Kur'an. Kur'an o. Kur'an deyip söz yok. Ya Türkmen çok Kur'an diyerler de son için deme diyorlar. Hmm. Yok Aydıçlar. Han Bey diyilenmedi değil ha. O O. H harf asıl yok o tayda. Kur'an. Kur'an diýmegem sapara manysyny bilmedim. Üýtgeşik manysy var onu köp adam bilýän hem däldir. Ine birinden ine nämäni eşdiýäňiz-a? Aýdalyp gör ol desany gürrüňerde. Hı hı. Doğrudan biri, ýaşlylara O. birisi. O. Oğlum sizin ýadyňyzda galya şonu gaýtalap aýdyp berýäňiz, ine şoňa Kur'an diýilýär. Ýani dilden ýatlamana Kur'an diýilýär. Пересказчик diýilýär. Awa pereskazşik Perevod. diýilýär. Şeýlere Perevod. birlemesi var. Orta saytdan Türkmen gowy düşünýänler. Awa. Ha bizde o sözü yok. Kur'an demek şu. Misal üçün yazılan zattan okuyup yankı yatlap aytmak başka bir zat. Birinin dilinden almak. O başka bir zat. Mümkün o yakılan Kur'an nädir? Kağızdır. Ama yakılan kağız. Yani Kur'an de Kur'an sapara peygamber ölenden näçe 23 yıl sonra yazılıyor. Yazılı görünüşüne geldi, getirilýär. Ondan Kur'an diýilýär. Hem için dilden dile geçenlik için, ağızdan ağza geçýär. Bize ona Kur'an diysek hayran kaldı. Şeyler, birleşler, kıyıska. O sapara diye bu yaşları bilme ne höweslendirmeli diye, höweslendirecek diye. Siz yaşları ne dip bilme höweslendirýäňiz. o bilmedim mi nesiden yaşlar bilme nädir pöwütlün yani. Yani. Bu atlan demedi bilimçiler, ılımçılar yani Pedagoglaryň işi. pedagoglar demeler bular bilýändir. O taparağı bulatlar biler. Kendir demesi yoktur. Hemme de taparağı bildirecek bolup görmän. Atlan hemme jetiniň öz erbapları vardır. Spesialistler vardır. O sorular uğrunum tapar, yolunum tapar, o işine meder. Bize sorulara şert döredip vermek yine bizim yemeğimiz.
Aa, Hemme zady bilýät diýip öňüňize çykamdok, onam aýdaly käte adamlar. Rahat neme, özüňizi ýalak adamdyr. Bizem o iki gözümüz bar, buragymyz bar, iki tane kulağımız bar. O telpek giýmesegem bir kellemiz bar. Bilmedem telpek üçin bulanıp görümdok, başga zatlar üçin bulanýar. Şoň üçin biraz şykyrdyýar. O gat neme bolmasa da. aa. Şimdi Sapara diye dervezedeki gaz kraterini näme üçin söndüren oklar diye. Söndürüp bilýänlerler. Ansat değil mi? Ulu çıktıcı o da bir antatlı adam değil. Mükemmel. O Basaryan ortalar tavet döwrüne neme derdiler onu. Her türlü edip gördüler bolmadı diýen. O men gazçı değil edil demesin bilem yok bolar öňe. Neme Sapara şu geçen yıl Birleşen Milletlerinden talap geldi de Türkmenistan'a şunu söndür deyip ularım yalandan bir zat kanun kabul eden yalak olup pelança milyon näçe pul çıkarılıp şu krater söndürülecek deyip bir kol çektiler de yalandan yine Birleşen Milletler şey deyip Allah yapıyorlar inde diyasi yine edecek Pulunu olyası. alan olaymasın şu. Pulamalan olmam mümkün. Birleşen Milletler dünya nemesinde işleýär. Inde näme üçin Birleşen Milletler bunu söndürmek isleýär? Yine sonra şu taýda. O taýdan dünýäniň iň uly metan gazyny satjak dünýä. Dünýäde iň uly metan gaz gaçagy bar. Bulam näme diýär? Howanyň şu global neme diýär, ısınma diýerler de o. Şoňa iň uly nemelerin ýa-ni kömür turşu gazça ziyan berýän gazlaryň biri metan gazy. Türkmenistanyň birinji ýerde durýar. Şu dünýä ziyan berýän nemesinde. Şeylere, ýa-ni metan gazy boýunça ýöne. Böyle kömür turşu boýunça däl. Şonuň üçin talap edýärler. Näme gerek bolsa edeli diýä, bolmasa da ruhsat ver biz çözeli diýä onu Birleşen Milletler Uramasynda şeyle nemeler alınýar. Aras şeyler. Çözüplerler, seritler üýüşüp onu zatları, teknik zatları çözüp bolýan orada. Onu konsorsiyum ýalak bir zat edip o tendir edip onu çözüp bor. Onu ýöne çözmeli. Gaty ul nemesi var, ziyany var. Türkmenistanyň hem awraýyna ziyany var. Şu atky durmuşa geçirilen işler, meselem Newit gaz hatları geçirildi. O ana Hazar deňiziniň üstü bilen şolara nähili o ana Hazar deňiziniň üstü bilen mi? O an harada derin goroyna del. Näme ki o taýda otur var diýip hasap edeli. O anstana soň Hazar deňiziniň üstü bilen gaz geçeni o entek. Aslı bilen geçse de geçmeli olun ýöne. Hiç de mi yok? Nähili garalar diýe umuman häzirki şertnamalar täze Türkmenistanda nähili görüler. Diýilen sonra bolmaly bu. Sapara. O ýurdun bähwidi bar bolsa, kanuny etaty bar bolsa, normal terediler. Revide ediler. Yani ýurdun bähwidi ýok bolsa, asa aňyrtynda da korrupsiýa ýa-da para alşveriş neme bar bolsa. O zatlar ýatyrlar, edenlerem münakaşalyga çekdiler. İçeri, daşary nemeler. Häme itki bar bolsa şolaryň üstüne. Owganistanyň üstü bilen Hytaýa, Hazaryň üstü bilen Ýewropa diýe nekene. Ýene ýanky saparaň aýdana. Bähbit, bu zatlar bähbitdir ol. Neme bar da ýene sapara onu açyk aýtmak gerek ýene. Türkmenistanda, Owganistanda türkmenlere kömek edilmelimi? Edilmeli ýöne. Birinji ýurdun içine edilmeli de. Onu edenden soň ýene nähil diýeli. Goňşyň bar, o ikisem bir neme adam. Bir öz öýüň goýup goňşyňa gitmersiň ha. Kömek etmäne ýa-da şu goňşyň garyndaşyň bolsa da gitmersiň.
Ki şeyler. on aşağına iqtisadi nemeti bağ bolsa, içinde de daşında da şonun alaktır. Yani o tayda Behbit. Türkmen, bärde de Türkmen, bulor degem tutup bolor. Hiç bir nemeti yok. O yönü bu şertleri Peyda var. o nemesi O olmalı Sapara. behbidi ne bizim yani stratejik behbidimden boldular biz. Öňe 50, 25, 30 yıl öňüne de seredip şu taýdan Floriýalak behbidi üçin Garaz kömek Sapara edip. devletin hakyky döwletligini biljek bolsaň şo Behbidiniň Behbidi boýunça hereket edýän Eket şuun kubak biydin üçünel ine bizim o wantana gaz vermemiz bir misal getireyim. Birinci şertimiz şu taýda mektepden açylmagy. O dünýäwi mektepden açylmagy, o dünýäwi nemede neme vermeli. Ha, biz gerek bolsa şulara mescit, medrese gerek bolsa puştunlara talp etdiler. Näçe diýse, bu talp berer, pulunu berer. O ýöne türkmen üçin mektep okup, özü üçin mektep bolmaly. O puşturlara metçiden talip verir. Şu metçiden haracatyna müstüm darlar. Çolong stipendiyetten verir. Metçide okutacak. Yani puştun okar. Esleyen ortalar. Ya onlara da mektep talip verir. Yemek. Yani şu şertler bilen yemediyen orta. Bağırıp çekirler. Ediliyor. Milletim de yalan görür. Onlar ütköşük de yalan görür. Türkmen'i de. Yönü bizim onu diyem şu ne diye. Biz şu tayda komşuyumuz. O dünyavi. Yani cehaletten çıktın. O cahillik sana hop yakı öğünlerine değil. Yani dertine millete de hop talyara. O cehaletten çıkarma için ne diye. Onu bir yılda kilde çıkarıp olmayanlar düşünüyor. Sonuçta 20, 30, 50 yıl ömrü tereddüt ediyen. Yani onun çıktıcıdan var o. Yani onu da katlanıp bilir. Sebep anırdan görecek peydamız demesi. O bizim yani para hayatçılıklı tövde etmemizim. Ama O bu lokal dostluklu, yetmedi. dogonluklu gatnaşyk ol. Şo söz O, geçýän bolsa yalandır. o. Dostluklu, dogonluk gatnaşyklar diýip bir zat Ne ýok. bunu açık ne yani İran'a da şey duvaydı. Gerek bolsa. Yönü bizim biz beyleklere de emretçe konuyor Türkmen bizim parçamız. Bizim öğüdümüz. Ya bu. Şolara mektep neme hem de yani dünyavu nemede o tanınmasını o hem kömöğünden versin. Cahillikten çıkarmak. Cehaletten çıkarmak o wan döwleti üçin peýdali, milleti üçin peýdali, töwere üçin peýdali. Olar düşünse düşünmese. Düşünse düşünmedi. Hmm. O. Olar düşünen ok deyip ol nemet bolmaz. Ne kâde Türkmenistan'ın siyaseti ne şoňa meňzeşirek bu. Eslenip goňşy döwletler bilen şeýledi. O da o iki tarapyň behfidnedi. Ana yani men medrese o mektepde okutjakan medrese gerekdiyse o hem meňe diýip bilen ok sen öz puşturluğuna gerek bolsa medrese talbam beren diýene. Mollasyň nemesiniň halygyna sen berdiler. Studentlerine yani okuwçulara Hmm. stipendiýa bolýan näme bolýan onu berdiler. O zatlar ne Sadaka değil ya Sapara o tay. o sadaka bolar o bizim Hmm. dememiz ol. Ýöne bir şert bilen yani Türkmen, Özbek, Täjik o yani beýlek milletleri o dünýäwi mektepde okumalylar. Hmm. Ilim bilim cehaletden çıkmak için kıyıda olanı tapawdy ýokdur. Ondan yeni de bir şert dinin döwlet bilen birleşmesine büyünden karşı. Şu zatları yerine etip nemet birleşip anlaşıp bilsek bu iki tarafa da peýdali nemeler edilir. Ne yapışıp demek. Bir de onu öyle yerine ya onu da dava edem. Yok hiç etmedim. Şu taýda yani adamdan yani gelecekte de 100 yıldan 50 yıldan yani hiç ili hop yani anlı düşünceli urşitlemeyen milleti öwürme uç. Şu taýda tücareti iki tarapım demeder eder kazanır Hmm. demeder. Yani oturacak yeme yok da. İki Sapara tarafım kazanyan olsa o
Devam edeli sorular var. Son bir Hmm. 2-3 tane soru alıp cemleli. Vaktimiz epesli geçti. Eğer isteseniz yine yarım saat uzatıp biliriz sizin için. Toru bolsa Soru kan şondan neydi? ya 26 saat nemem var. Wagtym bar. Sapara siz Türkmenistan'ın dışkı siyasetinin nemesine çizip verdiniz şimdi. Dışarı İşler Ministri olacağı adamlar. Şuna göre vermeli. Sovet Soýuzy darganda o döwletlerin arasyndaky serhetleri demarkasiýa boldumu kadiýa? Goňşu Bolly. Köp ýerde bolly. Türkmenistanda bolandyr da oly. goňşu döwletleriň arasynda düşünmezlikler bolup durýar diýä. Meselem Azerbaýjan, Ermenistan, Russiýa, Ukraina. O köp ýerde boldy ýa-ni sapara aýdýaly. Bir Kırgızistan bilen Täjikistanda bolan Täjikistan. ýörüýte ýa-ni Zamarojny konflikt diýilýär-de. Onu demetdiň Orsun goýup giden nemeleri. Türkmenistanda hiç kim deme bilen davamız, jenjelimiz ýok. Türkmenistan'da yok. Özbekistan'da var ya hazırak ha. Yok. Yok mu? Özbekistan'ın Kırgızistan bilen ya da Täjikistan bilen bolmagy mümkin. Olar çözer bolmaly. Deme Mirzoyev deme biraz dinamik hem akıllı olan. Yani köp demesine o waka berýän. Bu zatları düşünýär. İşe bilýän neme ýa-ni so meniň dadym başlyk bolup kän nemeden hojalyk ýa Türk Özbegistan gowy bilýär-de. Birazrak olsa da geleceğe seyredip bilen bir neme No. görünüşde. Gelecekte täze sözler koşulacak. O Türkmen diline belli. Şonun ýaly ayrılacak sözler hem bolup bilir mi diye. On dilçiler çözer biz bunu Ayırmak diýemizde deme ýa sözü dilin önümlülüğünü bizim ene seyahaty nemede düşündirmeli adamız. Milleti millet edýän diller. Dil gaty önemlidir. Şuň yerini belläk deme. Önemlülüğünü onuň galan demesini bu profesional adamlar etmeliler. O hem mejetini demekden bu bawara bilen kıyalak bolur. O dilin öneminin nämedigini ýa biz şu düşünjäni näme diýetde. Düşündürdüm bilmedim kimine. sapara. Benim şey diýýärdi ine täze sözler goşulan wagty güýçli sözler goşuljakda. Ýani hakyky durmuş bilen gawat gelýän sözler. Son beýleki sözler özü ýuwaş ulançdan galýar. Ýani köneleşen we ulançdan galan sözler diýip bir näme bar bilmedim türkmen diline. Okamakdyňyz o köne sözler, täze sözler diýip bir nämeler bardy. Şo taýda da bazırak düşündirýärler. Köneleşen ýa-da ulançdan galan sözler diýip geçýär. Bizde käbir sözler ulançdan galypdyr da samimiýet sözü ýok. Şonuň ýaly ýoksam bar eken. Cumhuriyet sözü misal üçin. Bar eken ýöne ulançdan galypdyr. Şeylerek bir ýagdaý bar. Son bir ýyldaşymyz bar. Dowamly näme diýär durýar oza. Adam düşünmän soraw berip biler, onuň ýalňyşyny siz gülüp jogap bermeňiz dogry däl diýär. Dedim. Ağlap berilme diýip menem şol aklyma geldi. Ýa bir reaksiýa bildirmeli. Ine näme de sapara. Bine pedagogiýa nemesinde den ele alaly. Ýani öwrenme psihologiýasy diýip alaýyn men pedagogiýa diýip aýtmaýyn. Indi öwrenmede umumy öwrenilýär-de. Bir adam ýalňyş bir zat ýazan wagty şonu ýalňyşdygyny bildirmeli sen beýleki dinleýijilere de. Olaram şu ýalňyş eken diýip bilmeli-de. Käbir adam sözleme okamakdyň düşünýär. Käbir adam okaýan soň gülýän düşünýär. Ýa-da ağlaýan. Ağlawan bolar. Käbir sorawlara ağlanjak derejede sorawlar bar. Ýyldaşlar.
Oğlum şu Sovet nemesinde yetişten şeyler hep ol yani kendi. Yo, oňa bir samsyk soraw bermek bolýar danin. Menem ýa gülme demem hukuk bolmadyr ha. O näile bol. Ne demokratiya bu? Ingonmanna bir deň bir bolar ha. Aa, Yo. şeyle ol düşünmemiz için ildeşler ağlabın bilers. Aa, reaksiya vermekti nemesidir o. Ne çağalara nemeden vaktın Gülyan ay şonu yalan bir soru olur mu soru şeyle olmalı deyip aydıp bol ya düşündürmek için taşta öğrendiklerin bir hil ünsün çekmek için şu yalın çeken deyip geçen yılki sorular bir görüm şu yılki sorularla arasında näçe tapaat var ol soramagyny ine şeydi öğren ya käbir soruların üstünden gülersin ya gaharlanarsın ya da bilmedim ağlap bilsen ağlarsın. Şonun ýalňyşdygyny beýleklerim düşünýär onu görüp dinläp duranlar. Şeyle. Yo, Türkmen bilmem ýalňyş bolmagam mümkin kemine. Ya o ýalňyş bilýän bolsa menem ýalňyş bilmeli. Ben demem. sapara yankı bilmedim. Her pencereden seyredişine bağlı. Hays pencereden seyrediyor. O taraf şeylere. Türkmen sözü nireden emele geldi ve nämem mani anladı ya dip bir soru ya bir illeşimiz. İyileşler kızıklanıyor. Yine biz çala tarihi bozmadık da son 3 aydan beri tarih öňem barty ýöne son 3 aydan beri has üstüne durup geçýäs. Doğru soru yine şu bilmedim näçe türkmen barka. Türkmen sözüniň näme mana gelýändigini, nerden gelýändigini soran. Yoktur. Bunu iki neme görüşü var. Ýöne bunun üstünde neme takik nemesini çıkarsak ne şeyler akvalya. Birinciden Türkmen dip o Farslar aydan olma mümkün değil ya. Yani Türk'e menzeş ya da Türk abrazını ol ya. Türk'e çalımdaş değilen yalak bir maniydi ulanlan olup bilir deyip aydıl ya son beyleksem o güçlü bir neme değil. Yani en güçlüsü Arapların o Türk iman diyen olmağı mümkündür diýilen yazgılarda geçýär. İlkinci yazgılar Araplarda geçýär Türk iman deyip yani Türk aman deyip geçýär. Şu Türk iman nemesini şey deyip koşup dururlar da. Ya nemelere de Türkiýede Türk ya da Türk deyip aýdýandyrlar Araplar. Deme, Ortadoğu. kemine ýene tarihçi vardır İlber Ortaylı dip. O şoň bir tezi var öýdem neme diýär demeti bilenem gorku diýär. Türk sözü var arada neme diýär Türk sözü o Türkler nemeden ok bulady İtalyanlar oýýar diýär. Şonuň ta nemelerine var. Türkiye adına sapara Türkiye'ne. Yani Türkiye devletin adını diýär. Şeyle mi? Ava şey diýen olmaly. Menem onu gabat geldim. Yani Türk sözü ol dağ bilen yani uçmak, üç burçluk, yite, gayalı dağlara Türk değil yani kendi ondan. Altay dağların nemesi sıfatı keşfi. Altay Dağı'nın adları aslında Türk. Sonuçta Altay'da yaşayan halklara da Türk deyip ad verilen. Ya özler Türk diýen ekenler de şu dağları. Deyip aýdylýar. Sapara bular. O döwürlerde deme yazgı yok deme yok bunun. Hipotezler bilen düşünürmeliler. No. Şeyle bolýar. Yani yine Türkmen nemesine geleli sapara şu taýyby. Yine son şu Arapların nemesinde geçýär ilkinci çeşmelerinde. Türkmen deyip yani ya da Türkmen deyip geçýär. Şu Türk ve iman sözünün koşulması diye indi bunun haçan çykýanlygy hem gatmöhüm. 11. asyrda Türkmen deyip söz çykýar ve siyasi nemeden ulanıp başlaýarlar Selçuklular. Araplar bilen gowy düşünmek üçin biz o Türkmen olduk, Müslüman olduk diýilen ýaly nemede. Ulan ýalar soň 13. asyrda eýen bir şonuň ýaly nemeler emele gelip başlaýarda. Cemiyetler özüne Türkmen deyip ad berýän
cemiyetler emele gelip başlaýar 13-nji asyrda. Şoňa çelli bir türkmen diýmek bir döwlet bilen baglanyşykly bir manysy bardy. Seljuklu nemesinde. Üns berseňiz 11-nji asyryň soňlaryna dogry Anadola ýani häzirki Türkiýanyň topraklaryna göç başlaýar. Şo döwür göç bilen gelen adamlar, gelen wagtlar türkmen ady bilen gelendir. Säbe şo Seljukluň nemesinden geçip gelmek üçin türkmen bolmaly da bolmasa geçip bolýan däldir. Geçip gelýärler ýöne bir-iki nesilden soň şolar türk'e öwrilip gidýär ýani öňkü nemesine gaýdyp gelýär. Şoň üçin Türkiýe Türk ady bilen tanalýandyr. Hem Ýewropada da ad goýýarlar, türkmen diýip ad goýmaýarlar. Ýani Ýewropa türkmen ady kän baryp ýetmeýär. Ýewropalılaryň gözünde. Bizem ýani aslında türk hökmünde görülýäs Ýewropanyň gözünde. Şoňa çelli ogly bolmaly biz. Ondan öňkimdik ine sapara aýny. Dogry sorady. Şu 11-nji asyrdan öň biz kim diýip adlandyrylýardyk diýip sorasaňyz Oğuz. Ýa. Oğuzlar. Bir hakiki ogul. O ne şol ýani türküm şoň içine girýär. Azerbaýjanam beýlek nemelerim girýär ogulu. Şeylerak. Şu ogul bolup gidenim bolsa ulur millet neme bolýar da. Ýalňyş bolmaýar. Näme üçindir bölüp durlar. Yo siýasat sapara. Indi jemlesem bor. Bor kemine. Iň soň soragy alaly. Soraman öwrenmek üçin näme üns bermek maslahat berýäňiz diýipdir. Ana konu olarak, esas mesele olarak diýen. Meselem tebiata düşünmäne sýnaşmak çözüm bolup bilermi? Soramaýyn öwrenmek üçin bu taýdan bilmedim. Hemmekime deň derejede näme bolmaz. Ýöne jemgyýetleriň mektepleri bardyr. Çağalaryň gidýän. Ine şo taýdan öwrenip başlaýandyr bir soramaýyny. Nädip soramaýyny öwrenýärler owa. Bu näme? Näme üçin diýär? Sorayan jemgyýet erkin jemgyýet bolmaly. Ine biz şu wagt sorap bilemiz okda dogry. Mysal üçin kreatör meselesine girdik. Aslında kreatör meselesi bizim gızıklanmalı meselemiz däl. Ýöne soraga jogap berdik. Kreatör meselesi o çözüljek, aňsatlykdan çözülip bilinýän mesele. Bizim meselemiz Türkmenistan näçe şu ýagdaýda. Nädip düşdi, kim düşürdi, nämeler sebäp boldu diýilen soralar. Indi bundan nädip çykýas? O çıkandan soň dowam etjekmi? Başga howplar barmy? 21-nji asyr nähil asyr boljak diýilen soralar soramagyň ýerine biz kreatör bilen gyzyklanýas. Ýa-ni näme diýilýär ol? Genel bilgi de. Genel bilgi bilen gyzyklanýas. Entek ýa-ni 5 ýaşyndaky çağanyň bu näme zat, o näme zat. Ama jogaplary ine internete girip o Hazreti Google diýerler. Şoňa ýatsan ýani bize berýän jogap demelen hem beceri bar. Bizdenem dogry edip berýär bizim. O bizdenem dogry edip berýär. Özüm bir topar variantlaryny berýär. O şeýle soň ine käbirine o hasam üýtgeşik soralar bolýar. Olara soň gülmeli bolýar. Alaçy ýok. Gülmesen hem içinde halýada. Şonuň ýaly dogry soramak üçin o ýaşlykdan başlaýar. Biz häzir iň azyndan şu ýalňyş soragyň ýalňyşdygyny bir tanap bilsek bolýar. Yerlikli demelerim kende. Wagt almak üçin ýa-da şoňa egzamin bereň, tiýinlak göreň, üstünden güleýin diýen ýalak demelerim bolýar. Näme many bilen, näme niyet bilen
sonra berýänler demedem zok. Ýüzüňdi görem zok da. Hmm. Yüz ve yüz bolup demeden bolsak. Onun adyňy da ýok. Şo taýda belki nickname bilen howa jogap berýän ýaly. Ha. O bir de ya deme epey iki tane adam o göz yüz bolup dur. Bu deňlik o deňlik diýilen bir zat bardyr. Sizem çoğu demedin käbir nemelerini düşünjek bolun. Hmm. O bu ýani ýöne soraw berdim dänim bu da jogap bersin diýilen ýaly. Bu neme gelişiksiz bolýar da. Ha, O o- köpüňiziň adyny da ýokdur. Nickname bilen demediňiz o. Tapara agada o 70 ýaşly karşyňyzda oturýar da. O. Ben jogap bermämem öz başyna gülkünç bolýan Türkmenistanyň ýagdaýyny bilen soň şeýle oturýar. Ha, o bu soru cevabı şonuň üçin. Bir ýyldan Sizi köpen boldum uğraştıracak kandi. bolýar bu zatlara. Şey soru vermeliler, nemetmeliler. Yani ekranı önüne çıkanda da o bir gutoryança beylikin garaşmalıdır diýip şu zatlary o 150 ýyl Türkmenine bolanda däl şu zatlary. Inni demedip Ine diyor. sizin yine çağalaryňyz ýa aktyklaryňyz tötenleýin gawat gelir YouTube'dan bilmedim bir yerden. Şu soru cevaplar görer gülerler. Başka da bizim de üstümüzden gülerler. Bulara mı boşun ya sorulara da cevap berýärler diýip. Biz Yani gerekli- göreli bolmak üçin edýäs bu zatlary. Bolmasa siz maňa sorajak zatlaryňyzyň 90%ni YouTube'da ýöne ýazanda onun 5 tane variantyny berýär da. Misal üçin o Türkmen sözü näme managa gelýär, ýerden gelip çykypdyr. Gatykän ýazgylar bar bu arada. Bilip bolýar. Onun o taraptan yani sonra berýän tarapdan bir saýgy diýerde hormat neme de bolmaly bir yani bir taraplayın diýilen zat bolýan nädir dünýede. Şonu size yani Türkmeni ýuwaş birdenem däl 3 ýyl siz bilen uğraşyp ýörüs. 3 ýyl az adam däl. Ýöne biz düşünýär yani 1-nji klasdan 10-njy klasa çenli lekde atnaýarlarda 10-njy klasda da boş çykýarlar. Onu bu näme çyp bakym beýle bolanok diýen go bat. O bir zat öwrenmek üçin, nemetmek üçin o wagt hazırlýar da. Onuň yani 1-njiden 5-nji klasa çenli okuman 6-njy klasyň yani soragyny yani jogabyny beremizde de 1-nji klasda okumady adam düşünen o. O özüne göwün ýetýän sora bermeli. Her bir ýa kısamsyk soralara jogap berip näme gerek şoň üçin gülýärdi. Her adam soramasyn. O ilk nemedilendäki soraglary görüp sapara özüň saklagan bolanok gülkünç hem gaharyň getirýär. Sorulacak soru. Yani Ya sorulacak. ben ya adam şu da atları kelleğinde gelen ok näme üçin şular näme üçin edýän. Ben ya adam 3 ýyl o size yani soragyňyza jogap berjek bolýar. Ya bir bilgini demetjek bolýar. Näme de ine belki sizin pikiriňiz gyzyklydyr sora berýän diýär. Ya olam gyzykly bolup bilerdi ýöne köp zada ýütgetmeýär o zatlar. Ya soňam biz öz pikirimizi aýdýan ýerimiz gata az bolmaly. Mene daňsa öz pikirimi aýdamak umumy maglumatlary, ýani bilinýän zatlary aýdýan öz pikirimi. Ya bu bilgileri almak üçin yani universitetlere girenizde näçe dollar berip girýär. Siz saparadan bu sonra oturýarsyňyz bunu. Bu aýdy otur. O ýene de kaptanlar da perdeleri var. Yo yani bizim pikirimiz o gyzykly bolup biler ol näme o da daýzalar bardyr. Pikirimi aýdyp ýörtüne ekrana çykyp o sonra jogap ýöne şeýler. Bolup biler ine nähil meselede bolup biler sapara ine täze Türkmenistan ama nähil bolmaly diýilen. Onda da pikiri aňsat aýtmazlar. Men pikirim hukuk döwleti bolmaly. Hemme zadyň jogaby şo taýda. Soň jogap berilmedik ýaly bolýar. Biz näme diýip düşündirmeli? Hukuk sınırı bolmalydyk ona şu hukuk döwlet diýdiň bolýar da. O soň ine Kur'an yakmak meselesinde ben bütün nemesi bilen aýdyp berdim. Hiç ýerinde de pikirimi goşamak. Ýalňyş o. Senin pikiriňçe näme etmeli? Dogry mı ýalňyş mı diýip sorasalar.
Yine de siyasi taraftan aýtmaly bolýar da. Ýalňyş o gowy däl. Ýöne o Kur'an-ı Kerim o yansa da hiç zat ütkenmeýär dünýäde bir zat kemelip bir zat artanok. Kur'an-ı Kerim o ýaňky neme düşündürdüm ama ýaňky kagyzy, ýazgysy, mürekkebi ýene nämesi o bir yaradylan mahluk soňdan yaradylan bir zat. Şeýle. O diýany diniň jemgyýeti ýok edip göreň zokda. Ona deme mesele şo taýdadyr. Ine Türkiýede ýani o dini demedilen tiýlenýän neme de din Türkiýeň o eski nemesini yere soktu da. Din bilen soktular, ýok etdiler. Näçe generallarňy o neme etdiler. Dini eden zat başga da apel. Yani cemiyet şonu görüp bilen o. Ondan onu näýlek düşünmeli. Ine Türkmenin yani Türkiýeň arbiýaty bardyr. Şo näçe generalyny şu adam ýatyr. Aňyrtyn din bar şo. Kur'an ýakdy diýip gyýryşyp böler de. Ha, o Türkiýelik bir watanyň öyle düşünjesi millet etmeli. Toğutsuz onu diğer ýalaklar. Olar onu düşünýän adamlar gatykän. Ýöne onu da yani döwlet eden zat. O bir netice nemesi vardır. Soňu vardır. Bu topar problemalar o ýerden gelýär diýerler. Ne? Şo zatlar birleşmi, üýüşüp gelýändir bu zatlar. Birden ýa bir zatyň hemme zady täsir edýän neme diýip düşünmerlerdir. Bu zatlar hemme jeri demek gelýändir. Sapara Türkmenistanda 95% adamda ýokary bilim ýok diýe. Bu ýokary bilimli soraularam däl aslında bu. 95'den hem köpdür belki de. Yani ýokary bilim alandan soň bu soraular soraýan diýilen zat ýok. Bu ýene gelecek gaýgysy bolan adamyň sorajak soraulary düýpli sorag bolýar. Ýene şo ýok, biz geleceği gaýgyramyz ýok. Şonuň üçin ýaky nemeler soralýan soraglar. Soň bir ildeşimiz ýazýar, din däl, din ulanýanlar edýär onu diýe. Yo, sapara. İki taraf var bunun. O dini ulanyanlar hem edip bilýär ýöne. Köp halatda din hem adamlar ulanyp başlaýar. Bunu hiç kim bilen o. Din Emevi halifalygyny ulandy. Abbasi halifalygyny ulandy. Olar ulanan ok. O tarapna da seyretmeli ýa-ni o dini ulanýan, başta dini ulanýan sen. Soň wagt geçe din sen ulanyp başlaýar, onu bilmänem galýa. Şeýle bolýar. Başynda ilk başta sen ulanyp başlaýan dini soň din seni gowy içine alýar, ondan soň senem bile goşup ulanyp başlaýar. Şeýledir bu zat. Ine okamasan, bilmesen görüp bolan bu zatlary. Ýöne köýnemeler. O bir sorag bereniň bilen bu jogabyna ýetip bolanokda. Jogap beren dedi. Yo, yetip bolmaýan tartışmaly meseleler. Anyk maglumat däl, 2 goşmak 2-dendir 4'tir diýilen ýalyk zat garaşylýar bizde köplenç. O zat ýok. Şeylerek Cemläli sapara 2 ýarym saat adam geçipdir. Soň iň soň aýtjak zatym. Ine biz bu sorag jogap meselesini näme üçin ýöredýäs? 1 ýyldan hem köp wagt bäri, bilmedim näçe aý, 14 aýmy? Dan bäri seretmeli, men ýadyma düşenok açan başlanymyz. Her hepde, ýa-ni hiç bolmady, hepde ýok. Sorag jogabyň ine şu näme üçin edýäs? Kähirlere sorasanız gülmek için diýerler. Bilmedim, olam bolmam mümkin kähirlere göre ýöne. Ýöne ýene şu taýda kähir adamlaryň gaharyny getirip, kähirleri beýendirip, kähirleri näme içine sokup şu reaksiýa döretmek üçin bu zatlaryň maksady ýene ýaňky näme ýürüýte alyp getirdik de ýaňky soraglara, kähir soraglara gülýäňiz diýip şikayet edýärler. Ýene şonu ýürüýte getirýäs, bir reaksiýa döräp döremeýänligine birinciden göz ýetirýäs.
Ondan soň şu döreýän bolsa şoň aňyrsyna hasam ýetmeli. Bulam jemgyýeti canlandyrýar. Soraw jogaby alyp barýanlygymyzyň sebäbi şol. Oturup ýa-da aňsat bir zat däl, her bir sorawa jogap berjek bolmagam. Bir çuňur nemelere girmeli. Näme üçin şular näme üçin diýär diýilen soraw orta çykmalydyr. Sizin kelläňizde bize berip ýörmäň, biz aýdýar bu näme üçin. Yani Türkmen cemiyeti bu büyük mazmun nemelerini aýdyp berelim. Degradatsiya diýilen tödi yani internetten öwrenim. Yani Türkmen cemiyeti degradir edilen. Onu yörüt edilen bilinçli ve o Türkmenin eli bilen edilen o sizi şu degradatsiyadan şu cemiyeti çıkarmak için onu birden çıkarıp bolanok onu gata aklımız yetti diye düşünüyor. Yuvaş yuvaş bilgin emeti bilen biraz İtişip düşündür. kakışmalı. O. İtişip Yani kakışmalı. Anladım. 3 yıl bundan öňkü Türkmen yoktur şu wat. İýiňde teredik görseňiz. Bir de tarap bolsun, garşy bolsun, şolaram iň soňy deme diýendir. Yani şolaram köp zat üýtgendir. O. Bizim 2 yıl, 3 yıl bundan öňkü aýdanda atlamyzy o şu täzelik ýala edip öýdörden aýdyp oturandyrlar. Biz oňa hiç bir pretendiýamyz ýok, nemämiz ýok. Yani biz bir de o görkezýär deme, yani jemgyýet gelişýär ýuwaş ýuwaş. Köy menmi, ýigrentmi, o da tapawdy ýok. Bizim emämiz jemgyýeti biraz yani degradasiýadan ädim çıkarmak. Şondan çıkman yani size täze Türkmenistany 100 adam, 200 adam gurup berer. Soň şolar ýaşap başlar. O şolar ýaşamaly, size de yani ağzınıza çörek vermeli bolýar. Ýa-da Niyaz Aýşal bir suw bilen çörek bolsa ýaşa berýär bu halk diýen ýalyma. On biz hani öz durmuşyňyzy özüň gurar ýalar. O sizi adat eýlemek üçin, yani adat adam bolmak üçin biraz bilgili adam bolmaly. Bilgili adam bolmasaňyz adatlygy çık diýip götür edip goňda da ýok men şudak geljek diýip durarsyňyz. Bu zatlar tarihte bolan zatlar. Onu näme üçin altyapy, yani bilgi altyapysyň bolmalylygy. Ortaýetde mysal getirdik de. 1861-nji ýylda Kripatnoy prava bir neme vardır. İnternetten okan, nesihat berýän. Şonda Kripatnoy neme diýmek, gulçuluk diýmek. Yani Türkmençe terjimesi. Son ýatrýarlar bolun eýeler bar gidin diýerler de, yani batrak daýganlaryny, gullaryny. Yok, barin haroşy diýip ýaşalan agramly bölegi gitjek gelip bunt tuzurýarlar. Bir de hazayn gerek, hojaýyn gerek. O zatlar tarihte bolun da bir şol zatlary gözeňinde tutup deme diýär. Sizem bir de gidin diýende de giden goga. Kalhozlary yapıp yeri size verelliysek yok gerek geldiydiniz. Bu tarihiňe de bilen yok. Menem Şüweýetde gezip görmüşüm. O menem Şüweýetde gezip görmüşüm. Kogdular, yani içine salmadılar kogonoklar. Men o kaçıktıp içine salmadı, kaçtı diýerler o. O maatı bu ýalar şeydi. Ben eden günem size yerinizi vermek. Yani 150 yıl elinizden alınan toprağı size qaydyp vermek. Men ähli maksatym hemme ýaşaýşym nemesi mazmuny, işimiň hem nemesi şody. O siz gerek geldiňiz. Edil siz diýende ataňyz, kakaňyz, babaňyzdyr. Jemgyýeti bir bölegi bolýar diýdi, onu agramly bölegi gerek gel bize diýdi. İyi gerek diýdi. Kalkoz boldy. Şey diýdiňiz. Onu siz göreňiz o. Onu men günäkär, temine günäkär. Onu orta münäkär dälen. O da daşyndan tere diýär. Bulara beýle boljak geleken diýär. Ondan bunu ýatarı ýapaly. Size payok berip başladylar. Bolun şu. Bular payokdan aýrylyp bilen ok. No. Payoga dowam. Bu adam yani payogu adaletli paylanok diýip diýär. Ýöne
toprağımızın näme üçin biz eýetbel diýip dawa eden yok. Bu için şondalar. Ne şu an toğra veriyenler 90% sonralar fikir ediyordu. Ben trot yerimi az verdi diyen. Ya elimden aldı diyen. Yani şu toprak neyim şu bizimki değil diyeyim o. O yeki toprağım değil. O yekin malın tenki değil. Zahmetten kaçkın dağıtı tenki değil. Değil zahmeti tenki. Görüyorsun. Sonra da yani siz kail. O yeri verecek diyen adamın siz ne ettiniz? Tohumu bile kırdınız da. O da atları bilen yok. Bu da atları yani bir cevap vermeliler mi? Ne? Hakikat şu. Katı ağası da at bolun yönü. Ne? Sonra adamım sizin önünüze çıkıp sizin sorununuzu cevap verip. Onu ne ki gülüyor diye. Tam sıklığına uğrayan. Başka işlerinde uğramak mı? Nadanlığına uğrayan. Soğutsuzluğuna uğrayan. Gülkünç de adam. O ben söylemi ok demedim o. Yıllar yani. O ağlamalı belki de. Onun ne için ağlayın? O bu ne de şu yağdayını getirdim. Bunu orsam etmedi, kritem etmedi. Şey, Sebep boldular o. o öyle gün. O. Yani yaş olsanız sizin eneniz, kalkınız, atanızdır. O tadı çapak çalıp oturanlar birinin atası kalkattır, babasıdır. O men bay deyip görün, demet görünlerim solurdur. Aydın bay deyip görünlerim solurdundur. Bet basının şotaydı. O ne için sorular veren yok. Aklım yetin yok. Ne için yetin yok? O da doğru olamaz. Onu men unda kadar. Toprağın eýesi bolmasaň sapara hemme zat şol näme aňyrdan dur ya. Şu toprağın eýesi bolsaň dogry soragam soraýan. Watan şinem göreşýän. Gelmişekler hem sokaň ok. Toprak öz toprağın. Yanlış adam yönünden görüyor. Hawa ýalňyşda ine şu toprağımı kim elimden alır, kim almaz bilýän de näme hereket etmeli. Artığını alacağından bilýän. Miras kalacağından bilýän. Hawa hiç kim elinden alıp nemet bilen ok, talaban bilen ok. Toprağına girben bilen ok senden ruhsatsız. Ondan siz vermeli sorunuz. Su atları size yani demet görün adama. Näme ki bu topor şu düşmanı oluyor. Ödem birem argument getirenlerdir. Bana her zat deyip çıkan burla oluyor. Yani, birinciden eden de adımı adını tutup bilyenlerdir. Yani şu şeyle işler etti, şu erve diş. Deytinler, o benim yanlış bilyen, erve dişemedik bilyen. Onu dönemem yok. Yönü deytinler. O zatları bile işi yoktur. Yani çünkü toprağı halka verecek oraya diye toprağı verenlersiniz. Vermeli doğru olur da adam mantık var, akıl var, neme var. Sapara şu bir asır mundan şu topraklar şuların atalarının kıtı. Şonu bilen ok. Şu zadı yadından çıkaran son bu Nemede dünkü nemede neme orkuduk. Bir general vardı, anneanne yaptı. Annekov. Anne kıptı. Gelip bin Davut kuruyordu. Kimin toprağı? Kimden aldı? Şerap zavodu o. Şerap Davut kuruyordu. O üzümçülüğün emesi olmalı. Kimek ya o. O eğitilik edip bile ya. Ne yapacak? Türkmen sonra yaraklar edip bile o. Meseleler şeydik koyun adamlar. Sizden iki gözlü, iki nemeli 21 zatırda yaşat görün adamlar. Bu da atlar biz ne yapacak görük diye. Tarihini bilin. O şu tayda toruk çıkmalı. Bir topar. Yeke toruk yok aranızda. Son için ya bu yani telpek yeke telpek için takip için nedir? Burada işletmelidir. O dünyada da bu demet diyorun informasyada da seyretmelisin, öğrenmelisin. Yani 70 yaşlı dünyanın nimetini seyretmiyor ne? Bana ne için gerek? Size benden müm etse gerek. Siz ne için eden yoksun? Bu bilginin anırsında dehmet yatandı. O görgü yatandı. Sen giyce yatırken
adam okuyandır, dinleyendir, işleyendir. Tecrübe şeydik geleyendir. Yani toyda tant edip öğrensen, buladım, men 2 saat vaktim yok. Kitağın başına oturuyan. O. O ne yapıp men ten bilen den, onu ten diyen zaten demet. Ne yapıp ten edin o? Seni özün geliştirin o. O bir yaşayacaktı ya. Ona tevap olmalı o yaşamak için. O durmuş o. Gati real neme bilen teredin. Durmuş yani adam yarak yaşamak için o bırak neme gerek. Öyle maktat derler. Atlan hem bejetine o bir yerine el jagadını barmacığını daşık aşağına koymalı. Her yerde de. Siz hiç sat etmeyin. O tayında ditleyin. O bunu size edip verecek adam yani kadri kımmeti o sizin edişinde yala. Ya belgimiz var mı dedim. Ya onu soradılar bu. Onun kelleğini alıp demetmeliler. Bu adam ne için bize bunu yala vurmuş. Edip vermeliyiz. Yani siz şöyle yalak doğru ben hiç duşum yok da. Yani hovadan yani şeydi bu soru. Ne? İyileşler şeyledir. Hakikat biraz tedrak nemerektir. O. Vallu neme bilen inşallah maşallah bilen amolyan derler. Hem adın anırtına akıl yatan, bilgi yatan. Yani onun hem değeri vardır, hem o akla yetecek olsan, onun bir adabı vardır. Yani onun kadarını bileceksin. Fayam boyayacak. Torba da boyayacaksınız. Yani demen tabiatın kanunudur. O denglik değilen da ters düşünen olmalı. Demek zor olur çıkmayan olsa, o da şundalık olmalı. O adalet hem şundalık. Ahlak hem odur. Hem beceri bir yerine tepkiş gidiyor. Ne? Şular yalak o neme soňu bolup başlaň o birat demerek bolul. O sapara. Kıynançlı öz toprağına eýeçligini etmek istemeyen halkın düşünýär ýa-da näme üçin daşyna çyk. Yo soralardan orta çıkýar da yani sizin yemeğiniz ne hilek bolsa sizin durmuşuňam şonu alat. Başka bir et bermeliyle düşünceni berýär. Yo sapara ine täze Türkmenistan gurulan wagtynda adamlar milyoner boljakda. Dollarda. Hemmesi. Hiç kim garip adam kalmayacak. Yani toprak verilecek bir giden nemeleri olacak. Amerika'da son vize alıp bilýäňiz sizin toprağınız bar bolsa 1 milyon dolar geçen olsa size 10 yıllık vize verýär Amerika. Bilýäňiz mi? Habarınız var ama. Türkiye'de sapara toprağı olan bir kızan tanış vardı da vize aldılar. 10 yıllık basıp beripdir. O 3 ay 3 ay. Her giden de 3 ay yüzünüksüz kalıp bilýär 10 yıl boyunca. 10 yıl boyunca her yıl 3 ay Amerika'da kalıp bilýär, gezip bilýär. İslam wagty girip çıkıp bilýär, arası şey değil. O döwlet üçin Amerika üçin peýdala turizm. Ýöne nädip aldy şonu? Sapara şol adamyň toprağı var. Toprağı var. Häzir Türkmenlere viza tawşyran wagty ine toprak öý adyna, ýa-da maşyna hemme zatdan soraýar da. O maşyn goýýar maşyna. 5.000 dolara yete nokta. O taydan hiç saat bermeýär. Bu adam diýär Angra gitse, Amerika gitse bir ayın içinde kazanacak bu 5.000 dolar. Kayıp gelmez diye sen vize vermeyeler. Senin 1 milyon dolarlık bir malın olsa, mülkün olsa, yine toprağın olsa, toprağı da şap olan nokta. Şeylerek para cemle onu. Bolya illeşler taw bolun o birar käte demerek terdirek jogap berýän o geçirin o adam ini. Ýöne bu zatlarym eşitmeli.
Tiniz o bunu men hemmek şädaýdamok, men orsa kirse nemet görümok, siz türkmen bolan soň özüňiz bolan soň onu siz düzetjek bolan soň aýdýan bulatlarym men üçin ullukan neme de däl. Demeti yok. Yani mecburiyetim yok da olur yani deme. O size düşündürmeyle de lokan demem yok. Ya, beriyim yok diye yalak şey duaydayım. Onun şu devlette işledin hemen diyem. Kan neme diyorlar da. Ben ne devlette hakikaten işledim. Yönü ben işlem demem. Ne 86. yıldan sonra hayır vazifede olan ilk üdak demen ödüm grup o şu tayda onun işleyenler. O men ya çökün yeri var şu tayni ya o çökün oranında minus oluyor da. Demen açarnak şu yoktur mervet oluyor da. Crisis management sapara. O şu tayık mecbur ettiler ödüm ya ben itlebim ardam ya paran yerimim yok. Men olmasam şu idare de yok. Ne şey dip düşündürüyor. Ne agra promper robot gani ne ya ne olon şey elim bilen kurdum da. O devletin bereni yani bir köyüne oturuş dine. Şunu yumam o sonun kentede de iki tane bir stolumuz vardı. Yani sonun Türkmenistan'ın 50-60%'ni Nemet durun neme oldu. Onun ben neyle veripe verdiler. Ne o hocalık ministerlerine de alanlarını batan son bize koştular yani adını koydular. O adını bize koyun bile biz yutmadık. Ya getirip bir dele tavşırdılar sapara garaz elinize şu bundan soň jogap O berseň. o hiç cevap geldiler. O plom veren ok istedim veren ok da. Onu sonra dikeldik verdik. Onu son içinden ben uğurlayan adam oldum. Düşünüyor kemine ne? O şuna mümler çağda görüyen tehdit çıkaran ok. Ne blom Sapara. hem de adı var yönü gayrattan başka da adı var değil ya da adamlar. Sapara kim olarak komünizmin esasında devlet kur deyipdir? Ne bileyim ok. Kim ruhsat verdi o samsıklara? Komünizmin esasında devlet kurarsın da son oğru gözlemen başka näme gözlersin? Yo o da yıkıldı. O yıkılanların haberleri yok. Sonra devam ediyorlar. O yıkıldı diye aydan adamım yok. O köyünü Sovyet sistemi yani bir geçecek bir devletti. Yani Türkmenistan yana geçecek bir devletti. İşlemesi mümkün değil. Sapara 85. yılda yıkılan zat 92. yılda çelli bari alak devam etmesen gülkünç. No. Also iyi görüyor ya da. Ya. Sonra da yani düşünen adam yok da. Yani demokratiyadık gayret devletin olmasa demokratiya. Yiğretine ne edecek, gelmeyecek. O şunu yalak yemeler ol yani. Doğru veren olsanız şu zatları beyninizden geçirin. Bu zatlar sizin gözünüzün önünde bolup görün zatlar. O men özümden toplayan da adım yok. Şu zatlar hemmecetinin şayatlarım var, suutnamalarım var, yazgı, pozgu, çizgi, dokumentlerim var. Hemme de adım var yön siz görün. Ben görürüm zaten yani özümde onu yalak eme oluyor da. Men ne gördüm devlete bana devlet bir vazife verdi deyip bile moktay. Vatan nemeni verdiler. O son dikelttik. O dikelden için Floryalak ben eziyet görmelim. O halkın düşman ettiler. Ben 20 yıl stajım var. Halk düşman dedi. Bu onları yalak derler. Siz ne yapayım şu soruları veren yok. Ben sonra gen vuruyanlar. O sizin beyniniz neyle çalışıyorsunuz? Nirenizden körü yiyanız, nirenizden çıkaryanız olur. O yıldır çiğde ya tanımayan o zaman kakanızdan atanızdan toğrak görün. O sodukta yaşandırlar olur. Karl Marx Kendetmen yenilendirler. yazıptır Karl Marx'ın ideologiyasının çağları olmalı bunlar. Bilemok ne hemen ideologisi olanda da durmuşu siz yaşayan Karl Marx yaşayan okul ölüp bitti. Şeyle. Görüyünü siz görüyen. Bu zatlara neme düşün hem bir adın nemesi vardır. Onun en kıynaşlı yeri sizin böyle çağlar vardır. O siz şolong düşmanısınız. Şu zatlara düşünmeseniz
Özüm wagtynda düşünmeseň, hiç düşünseň o da demedi. Solon ömrünü köýdürýäňiz. O tiziň edip biljek demäňiz. Ýagşylygyňyz diýen biýa ýamanlygyňyz diýen şodur. Düşünjesizligiň nemesi netijesi şondalyk bolýar. Oňa da Allah'ın ýanyna bolsaň Allah'ın öňünde, kanunyň ýanyna bolsaň kanunyň öňünde şolaň nemesini jogapkärlik. Sagalyň geleceğini nemesi. Konstruktory, mimari sizsiňiz. Näme? Sorumlulugyňyz ne? Soňra görerek berilse biz baş üstüne sizin hyzmatyňyzdy. Baba Sapar ağa. Bolýa, Jemlenýän. ýyllaşda sag boluň, saglykda görüşelim. Sağ olun Sapar ağa, illeşler sağ olun.